Salam mehriban doganlar. Giç ýaşy edi dilleşler. Gadardan tomoşaçylar. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. Bugün gaty gynançly türkmen halkynyň taryhyna sirek duş gelinen däl, hiç ýyly duş gelmedik. Bir gyrgynçylyk bolup duran Türkmenistanyňky watandaşlarymyzyň edil häzirki günne gaýtadan başdan geçirýän. Mundan öňkü tapgyryndan başdan geçirdi. Inni täze tapgyryny başyndan geçirýän ýokanç kesel koronavirus gyrgynçylygynyň häzirki ýeten derejesi we şoň bilen baglanşykly bolup geçen ýagdaýlar, watandaşlardan gelýän maglumatlar, şolary şu gün siziň bilen paýlaşmakçy. Şeýle-de watandaşlarymyz bilen bile pikir alşmakçy. Şu temada öz göreneşlerini goşmak isleýän watandaşlarymyz bar bolsa goşup biler. Şeýle-de men şu gün biziň esasy tesvirçilerimizden, aktivistlerimizden şu temada efire gatnaşyp bilmäýmesem, şoň üçin gaýrat edip şu efirde men şu maglumatymy, hatymy okasaň diýen aýla agşam watandaşymyzyň maglumatlaryny okajak. Ondan naşarynam halkara medeniýetde şu Türkmenistanyňky koronavirus ýagdaýy bilen baglanşykly nämeler bolup geçýär. Şoňa da gysgadyk göz aýlar. Soň bu koronavirus näme üçin, bu ýagdaý näme üçin beýle bolup dur, şoňa näme sebäp bolýar? Şoň bilen baglanşykly öz garaşymy beýan etmegimi isleýänler boldy. Bu temada da men öz garaşymy beýan etjek. İlki bilen tesvirçilerimiz şolaryň salamyny alaly. Garazoglan Türkmen, Assalamu alaykum ekran illeşler diýe. Salam Garazoglan Türkmen. Risk. Assalamu alaykum döwlet ağa diýe. Salam Risk. Salam illeşler döwlet ağa diýeni bilen siz pikir etmeňdiňe maňa salam berenok, hem meňe salam berýär. Liberty, giç ýaşy Gadardan agam we watandaşlar. Tazol Liberty. Jeremy Demir. Tazol. Aşamyň haýrly diýe. Bizde agşam Türkiýede gice esasy biziň köpçüligimiz tomoşaçylarymyz, esasy biziň auditoriýamyzyň gözüňde tutýan köpçüligi Türkiýedäki watandaşlarymyz. Şoň üçin biz Türkiýe wagty boýunça, Türkiýe wagtyna amatly bolan sagada wagty saýlap almaga synanşan. Eki efe giç ýaşy illeşler we döwlet baýhanyna sagajawar. Başga da salam, selik, maglumat bolsa men ekrana çykaram. Ýöne häzir ruhsat berseňiz şu taýda aýla agşamyň bir ýazan iýeren maglumaty bar. Şonu men siziň dikkatiňize ýetirjek. Ekrandan paýlaşsa bolýar, ýöne ekrandan paýlaşanmagyň ekranna bir hili hatlar, zatlar üýtgäp, süýnüp zat edip neme diýär. Şoň üçin intäk ekranna bular ýalyky ekran paýlaşmagy, ekranna bir haýsam bolsa bir dokumentti görkezmek işlerine intäk turgunlaşmak gerek. Şoň üçin professional ýagdaýda däl häzir. Şoň üçin bagyşlaň, men häzir elimdäki telefondan okap berjek size. Dün iýeripdir aýla akşam salam döwlet baýhan, men erteki boljak ýaýlyma gatnaşyp bilmezligim mümkin. Şeýle hem kommentariýalarda köp zady bir wada ýazyp bilemok, ýazyp bolanok. Men halka ýetirjek maglumatlarymy kyn görmän çykyşyňyzda halka beýan etmeňizi haýyş edýändiň.
Şu taýda partizanlyk biri ýaman täzin biziň watandaşlarymyz. Dogrusyny dogry aýdýarsa, şuňky tema ina ýazypdy. Hakykatlar we ýalanlar. Türkmenistanyňky koronavirus gyrgynçylygy. Türkmenistanyna täze tapyra geçilen gyrgynçylyk. Dowam edip duran gyrgynçylyk. Ýöne häzirki täze başlan tapyry gaty ilginç ýagdaýda. Şuň bilen baglanşykly bir watandaşlar bolup pikir alşalyň. Energiýamyzy birleşdireliň. Awralarymyzy birleşdireliň. Bir magnitli polio, magnit meýdançasy döredeliň. Şeýdip bir ýerlerik bir täsir edeliň. Şoňa bir çäre tapjak bolalyň diýip şeýle niýet bilen, şeýle tagalla bilen bir şu temany taýlap alyp dünkü gepleşiň temasyndan öň şoň bildirsini çykardyk. Has öň çykardyk şoň bildirsini. Has köp maglumat jemlensin, adamlar şoňa taýýar bolsun. Hem psikologik taýdan, hem maglumat taýdan diýdik. Başga bir watandaşa min haşy taýdan başga bir temany ara sokýar. Perwaýsızlykmy, geleňsizlikmi, bu näme? Onuň diktatorlyga söýýäňiz, diktatorlyga söýgen ok diýäňiz maňa. Hemme zada diktator günäkär, eli. Diktator eden, diktatoryň töweregindäki, diktator edýän töweregindäki ýal ýaglary, nalajet eýinleri. Şu derece yetiren aynadan metrgeden kim? Şolara ýalaky geleňsizlikdämi? Perwaýsızlykdämi? Türkmen halkyny şeýle gyrgynçylyklara tezawar edýän zat näme? Geleňsizlik, perwaýsızlykdämi? Bir zada nyşana alan wagty diňe şo nyşana urmagy niýet edip şonu gözüňde tutmaly. Men näme diýen, dutarym näme diýen. Şoňa getirýän diýişi. Karajogluň tesbirini ekrana berip, soň aýla agşamyň nemesine dowam etjek. Hatyna Karajoglan Türkmen rejim tarapyndan dünýä gyrgynçylygy bilen öz başyna galyrylan millet gyrlyp otýar. Esasy agry mesele şol. Gaýnan takda. Aýla agşamyň hatyna dowam edýän. Şu wagt inha aýla agşamyň haty soň maňa aýtmaň, döwlet özünden tapýalat diýjek bolsaňyz, inha aýla agşamyň haty, şu haty zowkap berýän şu wagt. Şu wagt ölýänden sany gaty köp. Her kim öz maşgalasyna, goňşularyna bolup duran ýagdaýy beýan etse, belki de ine ýaman gowy. Çemeleşe mesele. Belki de bu Türkmenistanda ýaşaýanlara herekete geçmäge itergi bererdi. Hem Türkmenistanyň ýurdun daşyna, hem ýurdun içinde. Hakykatlar aýdylmasa, hakykatlar gizle, siz edil pişin öz nemesini gömüşýäli, hemme zady gömüp berseňiz, ne watan galar, ne de hak. Haram keypiňizden başga zatlaryň badygyny, ähmiýetli zatlaryň badygyny, zerur zatlaryň badygyny şu dünýäde inni bir şoňa düşüniň, göz ýetiriň. Hiç iman, wyjdan hiç zat ýokmy sizde? Siz adammy ýa adam emen diýen mahlukmy? Barlanan çeşmelere salgylanyp ynha şeýle maglumatlar bar. Lewap welaýatynyň Saýat etrafynda bir maşgalada ulu ogly gripledim diýip düşökde ýatdy. Goňşy şepagat oýasy bolup işleýän bir gelin gelip antibiotik urup gidýän ekeni. 3 günden soň ejeti keselleýär. Kymmat bahaly antibiotik dermanlary finans taýdan götürüp bilmedik maşgala etrap
lukmanlaryna barıp biz oglum ikimiz kesel bizi balnitsa yatırmaly, ýagdaýymyz erbet diýe. Taýat etrawyna maşgala lukmany bolup işleýän orta ýaşly aýal bu grip däl, bu Covid'in adam öldürýän görnüşi. Barın öýüňize gaýdyň, öýüňizde bejerigi alyň. Keselliňizi hiç kime aýdaýmaň. Balnitsa barsaňyz, keselhana barsaňyz karantina goýarlar. Derman eltmeseňiz iýdegem etmeliler. Tä ölýän çaňy saklap, öleň soňuzdan paketlap bererler diýä we şu dermanlary uruň diýip şulary ýazyp iýberýär. Actemra, Remivir, näme diýär? Ciprofloxacin we şuňa meňdeşler. Bu dermanlar gymmatbaha laýtada Covid'in dermany diýilip bilinýän Remivir'in bir çüýşejiginiň ampulasynyň bahasy, sanjymynyň bahasy Kara bazarda 200-300 dollar aralygy. Döwlet dermanhanalarına tapdyrmaýa. Bu dermany almana pul tapmadyk maşgala beýleki dermanlary urdurup aýakda galýarlar. Ýöne iň agyr ýatan 22 ýaşly ogly şu wagtym özüne gelip bilenok. Süňklerim agyrýa, içime dem çeken wagtym öýkenimde güýçli agyry bar diýe. 6 adamdan ibarat bu maşgaladaky hemme agzalar keselliğe ýöne iň agyr ýatanlar ejeti we 22 ýaşly ogly. Ölüm ýok. Çärjow şäherine Covid'dan gorayan 2 sanjym alan bir ýaşlyň maşgalasynyň gurruny diýe. Maşgalada 4 uly adam, 4 çaga bar. Gelinim çagalar bagyna işleýär. Ilki bilen gelinim keselledi. Kesel wagty günne işe gitdi. Balniçni alyp bilmedi. Başlygyna pul berip işi ýörer ýaly etdi. Aýlygyny başlygyna berip öýde 10 gün ýerden galmasyz düşekde ýatdy. Şol aralykda 17 we 8 ýaşly gyýlarym kesellediler. 8 ýaşynda kas agyr ýatdy. Maşgala wraji bejerig ýazyp berdi. Öý şertlerine ukol alyp ýatdylar. Soň 73 ýaşly Covid'den gorayan Hytaýyň 2 sanjymyny alan ejem keselledi. Oňa kän bildirmedi. Gyzygyny gally kelle agyry goňşularda sanjym edýän şepaat uýalary we şolaryň maksat beren dermanlary bilen gowlaşdy. Kakamyň ilki çalarak sesi tutuldy, kellem agyrýar diýip parasetamol, aspirin içdi, gowy bolan ýalan boldy, bir gijede gyzygyny galyp sanlarama tutdy, dem almasy kynlaşdy. Ertesi maşgala doktoryna jaň edip, gelin kakam erbet dem alyp bilenok, sanlarap ýatyr, gyzygyny düşenok, özüni bilmän ýatyr diýsek, tiz kömek çağırın diýdi. Tiz kömek gelip kakamy Türkmenabadyň köp uğurlu diýilýän keselhanasynyň reanimasiýa bölümine äkitdiler. Öýkeni rentgen suratyna çekip 70% zaýalanypdyr diýdiler. Men keselhananyň reanimasiýa bölüminiň öňünden gaýtmadym. Ol ýerde menden başga da Covid'den, koronavirusdan agyr ýatan keselleriň howsarlary bardy. Agyrlaşan adamdan hyrynlykyň ölýänler köp. Kakamy elten günüm şu dermanlary getiriň diýdiler. Actemra, Remivir 6 ampula, Ciprofloxacin 100 ml 7 flakon, parasetamol 20 tabletka, 2 sany perçatka 50, pauta uly döwlet hastahanasyna pauta goroýjy 50 geçenli eltmeli, şpris sistema, aspirin 20 tabletka, natri klor 0,19% 250 ml
litr. Biz bu dermanlaryň käbirini tapyp eltdik, käbirini tapmadyk. Dermanhanalarda köp derman ýok. Bazarda gaçkak satyjylarda ýok. Sebäbi gök bazara karantin üçin ýapdylar. Aşgabatdan getirip bolanok. Hemme ýollar ýapyk. Remivir diýen dermany gaçak derman satýan dermançylardan tapdyk. Emma alyp bilmedik. Sebäbi bir wada ikisini getiriň bile urmalydylar. Bu dermanyň bir çüýşejigi 5000 manat, ýagny $165. Ýekeje çüýşejik alınmagan başartmady. Ozollan beri gedip bütün maşgalamyza öýde bejerigi alamyz soň hiç ýyly pul serişde galmady. Kakamjany görüp bilmedik. Baran gününiň erteligi reanimasiýada jan berdi. Ýanyna salmadylar. İlki selofan paketde daşyndan akmata örgü edip çolap berdiler. Doktorlar açaýman öýüňize eltmeýän günü gonumçylygy äkidiň diýip targyd etdiler. Musulman däplerini ýerine ýetirip bilmedik. Kakamyň iş isleýişi ýaly öz owasynaky gonumçylygy äkitmäge ruhsat berip bilmedik. Kakama tiz kömek äkiden günü öýümüziň bar ýerini klorly suw dökdiler. Ertesi patasyny beremizde kloryň ysyndan ýaňa durar ýaly. Pata gelen adamlar derro dargaşmak bilen bolurlar. Şu iki sany bolup geçen wakalar hakda goşak zatlarym. Adana arkada diýdirýän faşist Berdimuhammedow. Türkmen faşistdan beter. Türkmenistanyň territoriýasyna ullukan Ösvensimdäki ýaly ölüm eksterminasiýa gyrgynçylyklaryny gurdy. Bu lageri işletmäge mehemeniň işgärleri SS'ler kömek edýär. Anha şu iki waka Türkmenistanyna genosidiň gidip duranlygyny aýdyň subutnamasy. Berdimuhammedow bütün dünýä Türkmenistanyna koronavirus ýok diýip jar çekýär. Covid keseliniň öňüni almak üçin özüni halka hakda alada etmeýän kişi bolup dünýä görkezmek üçin hemme serhetleri ýapdy. Asıl bu kesel rejimiň peýdasyndan boldy. Halky hiç ýere çykaranok, hiç kimi ýurda salanok. Yüzüň üstünde burnuň var diýen adam ýok. Islese aýdymaýdya, islese milliardlap halkyň puluny jübüsine salýar. Islese de halky gyrýar. Garnaş tohumam halkyň betbagt ýagdaýyndan peýdalanyp derman getirip satýar. Azyk harytlaryny satmagy kontrol edýärler. Halkda pul ýok, iş ýok. İşläp pul gazanyp geleýin ýere serhetler ýapyp hiç kimiň jynk etmäge haky ýok. Halkyň diňe ölmäne haky bar. Ölüň ýöne sessiz dymyp ölüň diýerler. Halk Covid'dan ölüp ýatyr ýöne şonda da hiç kim sesini çykaranok. Öz ejellerini, kakalaryny, sögürýarlaryny, ýakyn hostarlaryny arkadaň tohum tijiniň şady horramlygyna çalyşýaňyz. Hostarlaryňyzy bir adamyň şan şöhraty diýip gurban edýäňiz. Bu pidalar şoňa degýärmi? Ayağa almak üçin size mundan başga merk gerekmi? Merk ölüm diýmek barça. Belki de biz ýalňyşýanlar. Biz ýurdun daşyndan teredip size nefsimiz agyrýar. Siziň bolsa bu ýagdaý göwnüňize jaýdyr. Bagtly zamanada ýaşap ýörensiňiz. Asmanymyz asuda uruş bolmasa bolýar. Aho halaýyk, mundan uruş bolsa da manylyrak bolardy. Bu gurban bolýan insan janlary bir zadyň uğruna göreşip pida bolardy. Şundan beter bolasy ýok. Şonsuzam ölüp gyrlyp oturýarsyňyz. Dymma öz çağajyklaryňyzyň geljegi üçin göreşiň. Ýurdun içinden hereket gerek. Ýurdun içindäki ilaty nädip ayaga alyryp bolar? Faşistiki rejim ýene haçanaçenni dowam eder diýe. Aýla agşamy iberen inha. Haty
Ine. Ina mehruban dogunlar. Türkmenistan'da baştan geçirilen ýagdaý şu. Näme diýjek, näme aýtjak? Inni ýene bir maglumat bar. Olum Murat Ernepes atly tomaşaçymyzyň ýalan tesiri. Ýalňyz gurt salam diýe, salam ýalňyz gurt. Inni göreliň Murat Ernepes näme diýe? Hökümet näçe boýnuna almaýanam bolsa, Türkmenistanda koronawirusyň mögüjürünňi hemmelere ma'lum boldy. Her vilayatda günne ağzından 100 adam. Aşgabatda diňe 100 adam çemesi ölüp dur koronavirusdan. Jemi ağzından 600 adam günne ölüye koronavirusdan şu wagt häzirki pursatda Türkmenistanda. 10 günne 6000 adam. 100 günne 60.000 adam. Gözüňizi getirip görüň. Bu iň ağzından hasaplaňda şeýle. Ýagny täze ýeleçeniň ağzından 80.000 adam öljek. Hatda uruşda da munça adam ölmeýär. Bu diňe täze ýeleçeni ýok boljak adamlaryň hasaby. Ýöne inniki ýeleçeni pandemiýanyň geçip gitmejegi hemmelere düşnükli bolsa gerek. Soň inniki ýylla bu kesellen näçe adam öljek Allah bilsin. Eger hökümet halkyň elinde bolan bolsa, onda bu aýylganç ölüm statistikasyny 3 hesse azaldyp bolardy gaty dogry. 3 hessedenem köp azaldyp bolardy. Hiç ýyly görüňsiz. Ýagny 50-60 min adamy halat edip bolardy. Indi şu taýda Murat Ernepes bilen alalaşýan azaldyp bolardy diye. Eger hökümet häkimiýet halkyň elinde bolan bolsady, halkyň jemgyýetiň immuniteti stresden, zulumdan, gorkudan, gynançdan, gussadan zaýalanyp, bular ýalyky kesellere yeňilmezdi. Kesellere uçuramazdy. Şoň üçin 3 hesse azaltmaga beýlede dursun. 30 hessede belki 300 hessede häzirkiden az bolardy. Adalatyň bolmaýşy, halkyň hak hukuklarynyň baskylanmagy, adam hukuklarynyň düýbünden ýok edilmegi, edenetdilik, haramçylyk we gyrylýan, näme etjegini bilmeýän, lapy keç, immuniteti noluň aşagyna düşen köpçülük gyrylýar. Soň pikir edip görüň adamlar. Käbir samsyklar ine bular gan öküp hökümeti aljak bolýarlar diýip gorkudýarlar. Halk ayaga galyp demokratiýa çykyp hökümeti agdarmak uğruna uruş döwüş bolaýanna da dünýä tejribesine göz aýlasak 100-200 adamdan köp bida bolmaýar. Soň adamlar özüňiz pikir edip görüň. Kim dogry, a kim bolsa ýörükde halk hereketine böget boljak bolýar. Terediniň bir tarapyna bu akmak diktator rejimiň akylsyz siýasaty netijesinde 50-60 min adam artyk ölmeli. Beýleki tarapyna eger halk ayaga galyp bu ganhor rejimi agdarmak üçin 100-200 adam azatlyk, adalet, demokratiýa uğruna gahramanlarça wepat bolmaly. Şoň netijesinde hökümet halkyň eline geçse güç näçe müňlerçe adam ölümden, näçe müňlerçe adam ölümden halas bolardy diýe. Mikhail Ernest 0109 2021-nji ýyly. Ýene inni Mikhail Ernest diýip ýazýan tesvirçimiz halk ayaklanany bilen häzir
bu mesele çözülür diýen. Men size düşünemok. Erne saňa da düşünemok. Sen şol gidip tesbir ýazyp gollayan toporlaňa ýa hereketleňe ýa hormat goýan adamlaňa, zadyňa men hiç birini düşünebilemok. Halky taýýarlaman, hiç ýyly hiç zat etmän, hökümet çalışmak, hökümeti agdyrmak bu oýunjak zat däl ha. Bu kompýuter oýnudyr öýdýärmi? Hani öz galaň gurýan zat edýän, ýekýän duşman gelýär, ondan mundan nime diýän? Siz virtual dünýäde ýaşap gördüňizmi? Şoň üçin siz e-döwlet gurup, elektron döwlet guruplar edip, onu gurduk, onu etdik, bunu etdik, ay ona bu virtual nimeden çykyn, arzuw hyýaldan çykyn, hakyky durmuşa gelin. Hakyky durmuşyň şertleri ol virtual arzuw hyýal älemindäki şertler bilen bir däl. O nähili hakyky durmuşyň problemalaryny arzuw hyýal älemindäki fantaziýa nimeleri bilen çözjek bolýar. Boljak zat däl. Hawa halk şu wagt aýaklandy bolýar. Bolýar, halk aýaklandy. Aýaklandy. Näme bolar? Näme bolar? Mihail Ernest. Türkmen halky gyrlyp otyryň ha şu wagt. Gyrıp otyrlar Türkmen halkyny, talap otyrlar. Hemme zat netdiler, gyzlaryny zorladylar. Her zat etdiler. Innem ölüme terk etdiler, gyrlyp otyr Türkmen halky. Sen halky köçe çykarsaň, ayaga gallarsaň, gyrmada ödýän oşal adamlar. Şu häkimetde oturan milliardlap global mafiýaň içinde, gaçakçylygyň, garakçylygyň, banditligiň içinde şondan milliardlap pul aýlap, pul galan oturan adamlar. Şolaň gözüniň ýaşyna bakarmy? Ondan hökümete garşy çykjak. Näçe san adam garly? Türkmenistan. Esas köpçüligi Türkiýede. Menniň kelleti işleýän, gujur gaýratly, iş edip biljek, maşgalatyny hemme zady ekläp biljek. Olara ma Türkiýede. Kim çykdyn? Garry gurtulary bilen çağlar çykdynmy? Olaryň pulemýoda tutsunlarmy? Taýynykly hiç zat bolanok şoňa nähili düşünip bileňok. Taýýarlyk görmeden hiç zat edip bolanok o janyň onlar. Ýaňy doglan çağany olimpiada boşak bolýaňyz. Eşekli formulalarda ýarşyp bolýarmy? Siziň düşünjeňiz eşekli adamyň düşünjesiniň derejesinde. O formula bir nire, siziň eşekli bolup ýaşap görüşiňiz nire. Ine aradaky tapawut şu. Şunu düşünüp bileňiz. Ya biz düşünürüp bilemiz. Nähili bir ýöne tapmaly, nähili ýöne sözlem tapmaly. Şunu düşündirmek üçin. Halky taýýarlamaly. Bu taýýarlandan soň iň soňuna ayaga galynýar. Ayaga galsaň ine ayaga gallardan halky köçe çykardyň, pulemýoda tutdular. Gora bilýärmi? Gora bilen zoga. O İstanbul'da tutulýan 2-3 tane aktivisti ya watandaşy, aktivist diýmeli, watandaşy siz halat edebilen zoga. Açoň advokat pulunu töläbilen zoga. Onuň bu köçe dökülen halky pulemýotdan häzir Türkmen halkyny gyrgynçylyga berip oturan diktatorlukdan siz nädip gora bilýäňiz? Gora bilersiňizmi? Erkek ýaly öňünde duruň şey dip goluňyzy açyp ondan ilkinji oksede deýsin. Edip bilýäňizmi şonu? Taşary urtda oturýarsyňyz, fantaziýa kinolaryň köp görýäňiz ýa-da köp kompýuter oýnaýaňyz, aňyňyzy elen aýdýaňyz ýa-da şular ýalyky fantaziýa sözlemler gurulsa adetde üns çeker zat diýäňizmi? Aslında men sen tesirleňe seredýän umuman %80, %90 tesirleň gowy sen.
Mihail Ernest. Ýöne käwsenem çöp çalam urýan. Näme üçin? Ştaýda bir zat bardy. Şonu häzir dikkatiňizi ýetirjek partiýadan Türkmenistanyna urulan Hytaý vaksinasy peýda edenok gaýtam ziýan edýär. Vaksinanyň temperaturasyny dogry saklaman zaýalapdyrlar. Onu da başga ýoklugy sebäpli ýene halka ulantypdylar. Ine edenetdilik. Inha watan dönüklügi, şatlyk we şatlyk ýalalar. Watan dönüklügi näil bolýar, inha şular ýaly bolýar. Partizan Türkmenistanyna beýlekisi biziň halkyň bilen zady uruş bolmasa bolýar. Şu wagt uruş döwründenem köp adam ölýärdi. Şeýit korkudylar da, uruş bolmasa bolýar. Şeýit korkudylar onuň ikinji jahan uruşyna çekilenýetdi, soň Göktepe gyrgynçylygy, ondan öňkü gyrgynçylyklar hemmesi biziň genlerimizde bar, ganymyzda bar. Siz pikir etmeň, bu diktatorlyklaryň zulmy, gorkusy bilen adamlar ýaşaýar ýok. Yüzlerçe ýyldan bäri, näçe asyrdan bäri biziň ganymyzda, genimizde ýaşap ýör. Gorkuy. Soňky 30 ýylda, 50 ýylda, 60 ýylda, 100 ýylda, 70 ýylda çykan ýagdaýda täsirde psikologiýamyzda hemme adamyza täsir edýär. Band apty bir ýazya Seýidowa Güljan daýdan Pahyr 1968-nji ýylda dowulan 2021-nji ýylda ýogulan Lewap welaýatynyň Galkynyş Dänew etrawynyň ýaşaýjysy. Koronavirus sebäpli gitdi. Ýollaşy agyr ýagdaýda. Daýdamyň ölüm hatyny berdiler. Ýöne virus hakda bir sözüm ýok. Indi mehriban doganlar. Şu taýda bir mesele bar. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Näme üçin Türkmenistan Aşgabat hökümeti, diktatorlyk hökümeti, jenaýatkar hökümet Aşgabatdaky bu topar haramdada şaýka näme üçin Türkmenistanyna koronavirus ýok diýär. Birinji sebäbi özleriniň harammaşydan başlap haramdaga çenni we häzirki döwürde Türkmenistanyň saglyk saklaýyş sistemasyny ulgamyny tozduranyny, talanyny, weýran edenligi şu jenaýatyň üstü açylýar. Eger boýnuny alsa, kada göre taýýarlyklar geçirilmeli, köp saat edilmeli, halk gorulmaly, hiç saat edip bilmeýärler häzir. Häzir Türkmenistana pul berdiler diýiller. Pul berseňem häzir hiç saat edip bolanok. Gutordy Türkmenistanyna näçe ýyldan bäri saglyk saklaýyş ulgamy ýok. Ýok. Adamlar iň ýöneköýjü beýleki dünýälerde, dünýäň beýleki ýurtlaryna aňsatlyk bilen bejerilýän ýöneköýjü bir keseller ýa-da näsazlyklar sebäpli Türkmenistanyň adamlar ölüp otur. Bu koronavirus da bar, Hudaý saklasyn. Türkmenistanyň Aşgabat hökümetiniň diktatorlygyň boynuna almajak bolup kejirlik edýäniň sebäbi şu. Eger alaýsa, bütün eden jenaýatlarynyň, bütün korrupsiýalarynyň, bütün edenetdirlikleriniň, talaňçylyklarynyň, haramçylyklarynyň hemmesiniň üstü açylýar. Indi siz pikir edin. Edermi şunu? Etjek bolsa-da, şoň üstünden peýda gazanan halkara mafiýa, şonu gollayan halkara mafiýanyň agzalary
Şoňa etdirermi? Etdirmez. Şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Arslan Muradow, salam salam. Media teme, döwlet sen pikiriňçe waksinaň peýdasy barmy, sanjymyň peýdasy barmy diýe. Arslan Muradow, bar peýdasy diýe. Media teme. Men tanaýan adamlarma. Üç dürlü sanjym bolurlar. Şolar ýaman gowy ýaşylar ýa-da. İlki gitdiler, iki gedek bir firmaň, bir nemen sanjymyny etdirdiler. Ýene kesellediler. Ondan bu gedek gitdiler, ýene başga bir neme görnüşini etdirdiler, ýene ýyldyny. Ondan soň ýene kesellediler. Ondan bu gedek mene gitdiler, ýene başga bir nemenkini tapyp gelip ýene etdirdiler, ýene kesellediler. Üç gedek kesellediler ana şol. Bu bir däl, bir tanış. Telim şular ýaly tanışy bar. Sanjym çäre däl. Sanjymy öňdürýän, teklip edýän, maslahat berýän, hemmesi aýdýa, hemmesi garantiýasy barmy? Şu neme barmy diýe? Ýok diýe. Her adamyň öz immuniteti bar. Şoň üçin her adamyň öz immunitetini öwrenip, immuna kart çykartmaly, kartçyka çykaryp bermeli eline. Eger şol adamyň öz organizmyna eýem immunitet bar bolsa, şoňa bir çydamlylyk bar bolsa, onda ol adama bir derek ýere sanjym etmeň peýdasy ýok. Haýdam bolsa bir sanjym. Diňe koronawirusyň sanjymy däl, islenlik sanjym. Islenlik ukolleli orçasy. Almy dille şoň ady kiçijik operasiýa. Sanjymyň ady kiçijik operasiýa. Ýagny sen bedeniň belli bir kadyda işläp dur. Sen şoňa kiçijik operasiýa diýen. Bilip bilmän edýän özüm. Sen bedeniňe şol gerekmi gerek? Belki gerek geldir. Men bir dostum bar, Ştaýda. Özü bir näçe gedek velosipedde triatlon diýip bir ýarış bar. Alagamak, velosiped sürmek we yüzmek triatlon 3 uğurda. Bir wagtyň özünde 3 uğurda ýarışýan. 3 gedek ýylyna 3 gedek şol çempion bolun. Özüm Morskoy kotik diýilýär. Deňiz güýçleriniň ýörüýte tälimli deňiz güýçlerini gurluk eden adam özü. Gaty güýçlü. Häzirem güýçlü, ýaşy birazjyk neme ýöne häzirem güýçlü. Şol sakyrtka bar, bizdeki sakyrtka. Bizdeki sakyrtka görýär. Bärde biziň daşda görýärmiz Tokoyda ondan. Tokoyda da hatda gezenler, zat edenler olam gowy görýär tebigatda gezmegi. Ondan sakyrtka görýärde doktora gidýär. Jaňa diýär, şolar ýaly sakyrtka bar. Hawa zat diýär. Ay olaram näme pul gazanmaly. Çağırýarlar, tek kömek iýerýärler, alyp gidýärler, zat edýärler. Ondan şu wagt ol adamda däl, ýadymda däl. Bir sanjym edýärler şoňa. Gyzamyň sanjymy, ýalňyş men bolsam gyzamyň näme sanjymy edýärler. Ýanky dag ýaly adam bar. Şular ýaljak bolup galdy. Sebäbi oň immuniteti bar. Oňa gerek gel olar ýalda. Ina
adamyň häzirini komada yatyp çykdy. Häzirini zordan öňki adam däl, ýa-mol adamyň nemesini bozdular. Suwda berdi. Hawa, suwda berdi. Millionnap gazanandan näme? Suwdy gazandy diýeli. Million aldy. Bir näçe million aldy. Saglyk elden gitdi. Şoň üçin bu tanzym işleri biznes. Başga hiç zat däl. Eger hakykatdan bir meseleni çözjek bolsaň, dogry analiz etmeli. Hemişe berýän biziň mysalymyz. Doktor, hekim, alymly, bilimli, hakyky hekim bolsa, gelýän hastasyna dogry analiz, diagnoz edip, dogry bejergetse mesele çözülýär. Ýöne bärde türlü oýunlar bar, global oýunlar bar. Muňa düşünürýärler. Tanzym çözenok meseleni. Häzir tesvirlere dowam edýäs. Marcus Aurelius Kadradan illeş, hoş geldiň. Salam diýe. Bega. Siz ettirdiňizmi diýe. Tanzymymy? Ýok. Gerek gel maňa tanzym. Meň immunitetim ma, meň immunitet kartym ma, kartyczkam ma. Gerek gel. Partizan. Eger virus barlygyny boyun alsa, beýleki döwletler ýaly islemezden pul bermeli. Okuwlary online internetten etmeli. Bizde isleýäninde pul berip bilenok internetiň tizligi bolsa surat açmany zordan güýji ýetýärdi. Jeremy Demir, men niýe reddetdim tanzymy diýe. Düşünükli. Jeremy, düşünürsene şoň sebäbini. Jeremy, объясни, пожалуйста, почему? Garajoğlan türkmen tanzym tartgynly, çözülmedik mesele. Köp garşy pikirler bar. Käbir maglumatlara görä ol adamyň genotipini ütgetmek üçin global güýçleriň edýän oýuny bolup biler. Bega ýazýa ping 350 kilobayt sekund diye nemedäki Türkmenistandaky internetiň tizligini aýdýar. Arslan Muradov, умейте всем страхом в лицо рассмеяться, лишь собственной трусости надо бояться. Hemme diye gorkulun diye yüzüne deredip diye gülmögü diye başarmalı diýdi. Esasy zat diye öz gorkukluğundan gorkmalı diye. Öz züwwetliğinden gorkmalı diye. Eger sen züwwetliğin bolsaň, özüň gorkuk bolsaň, sen niýe şondan gork diye. Başga gorkudan gorkma diye. Arslan Muradov sag jogap. Marcus Aurelius. Koronavirus emeli döredilen virus, gaty dogry. Vaksina satmak üçin dogry. Bu da bir biznes, gaty dogry. Inni delta virus çykdy Hindistana. Onun vaksinasyna sanjymyna satyp berler. Virus ýasap antivirus satýarlar. Gaty dogry. Marcus Aurelius ömrüňizde bolsun. Arslan Muradov, korona sebäpli Hytaýyň ekonomikasy 50% pese düşdi. Bir hili ananlarca däl.
Dünyada da düştü ekonomika bulam ananırjy däl. Öz ekonomikaňy ziýan etjek wirusy oýlap tapanyň näme peýdasy barka Marcus Aurelius. Eger dünýä global syýasatyny kesgitleýän korporasiýalar bar. Korporasiýalaryň bähwitleri adamzadyň bähwitleriniň üstünde. Biz muny hemme ýerde görüp oturýarys. Iň ýöneköýjesi Türkmenistanyna Aşgabat hökümeti diktatorlyk rejimi bilen arkaýyn öz halkyna dürli görnüşde gyrgynçylyk edip oturýar. Edenini edip oturýar. Dünýädäki mafiya, talaňçylar bilen milliard dollarlap biznes edip pul aýlaýar. Galp pul aklaýa ola gurrun ýok. Ola ýöneköýje zat beýleki edýän jenayetleriniň ýanynda. Şunu bilen oklarmy? Kimiň nirde näçe pulunyň duranyny bilen oklarmy? Hemme adam bilýärler. Ýöne Arslan Muradow şu hemme adyň üstünde. Şol adamlar üçin bu aýdýan logikaň hiç tanym däl. Hiç kimin ykdysadyýaty bozulanok. Hemmesi adamlara da panika döretmek, adamlara alaňsatmak, şeýdibem satmak, gazanmak. Hemmesi şu. Marcus Aurelius ulu ýurtlaryň oýnaýan biznes planlary bar. Ýurtlary ykdysady tarapdan çökerip garaşletmek biri-birine diýe. Gata dogry. Häzir bir gapyny çalýar, mikrofon tamaşaçylar. Bir bark gaýdaýyn, sesi ýapýan. Awa ýatanyň üstünde diýe turan gelmesin diýe. Alkaşlar gelip biziň gapymyza açar sokup açjak bolýar. Gapynyň bäri tarapyndan neme biziň açarymyz dur. Ondan aýagalygyna şonu açjak bolýar. Haýsy dille gürleýänem belli däl. Gowedem içipdirler ankapdy. Baryp saglyk mawdudim maňa diýe meň öýdäm märi diýe.
Näme diýjek? Her ýerde başylar ýaly adamlar. Allah murat aýna daraf Allah janyň özü gorasun. Eşeňi berk durşamaly. Allah murat Allah jan eşeň garawullal. Şoň üçin Marcus Aurelius Hytaýda hiç şeýle krizis ýok. 1,5 milliard halk bar. Hytaýyň özü bir uly bazar. İçinde hemme alış satış ýörep dur. Ömrüň uzak bolsun, gaty dogry. Jeremy her sancım mecburi ýagdaýda 3 tapgyry başdan geçirmeli diýe. Alymy taýdan. Dogry aýdýar. Adamlaň saglyk ýagdaýyny, adamlaň saglygyna ýetirýän täsirini dogry anyklaman, şonu dogry subut etmän, sancym etmek dogry däl, şunu şey diýerler diýe. Menim diýe şoňa garşy diýe. Gaty dogry. Inni siz şunu pikir edip görüň. Siziň aýaňyz agyrýar. Siziň aýaňyz agyrýar. Ýöne şeýle aýaňyza gura agyrýar sizde, reumatizm bar. Aýaňyz agyrýar. Birem aýdýar sen diýe kelle çanaňy açyp diýe içine seretmeli şo taýda bir zat bardyr diýe. Hawa haýsyndan almaly. Edir şolar ýalyky. Şoň üçin mehriman doganlar şifa siziň kelläňiz bilen ýüregiňiziň arasyndaky sazlaşykda, şoň arasyndaky garmoniýada, ikisiniň arasyndaky garmoniýada stres bilen, gaýgy, gussa bilen, harsy dünýälik bilen, hars urmak bilen, nefsegurlyk bilen, päliýamanlyk bilen adam öz awrasyny zaýalaýar. Stres zat immuniteti gowşady. Sen immunitetin gowşak bolsa, istenlik kesel virus gelip seni synap görýär. Şoň üçin hemişe ruhuny belent tutmaly. Her gawat gelen manipulasiýa, yalan propaganda ananmaly. Ketekilen bähwitler üçin, bäş köpük gazanjak pul üçin özüňi oýnatmaly. Gaýrata Atabayev, Israil döwleti aýdýar, German sancımy COVID-19'dan beter howply diýe. Germaniýadaky türkleň oýlap tapan sancymy. Gaýrata Atabayev düşünüpli dep aýtsana. Jeremy Demir. Näme üçin näme? Gaty dogry näme? Ine logika. Ine näme üçin näme? Rak. Akkan kesel üçin sancym tapylmady. Covid bolsa derro tapdylar. Ana Covid-a derro bir ýyl soň diýe tapdylar diýe. Näme üçin raga tapanypdylar? Ya. Inni häzir pikir edip görüň-de. Şeýle Google açyň. Hemmeňiz üçin Google elleterli. Açyň. Ýazyň şo taýyk. Dünýäde her gün näçe adam awtoýol ulug helakçylygynyň ölýär diýip ýazyň. Çilimden, alkogoldan, şular ýaly zatlardan näçe adam ölýär diýip ýazyň. Soň netijeleri bir kagaz alyp şol kagazyň ýüzüne ýazyň. Ýa-da ekranda deňeşdiriň.
ýürek damar keselleri ýa şoňa meňdeş kronik kesellerden günne dünýäde näçe adam ölýär? Şu statistikalar ba el yeterli. Şu statistikaları Google'dan tapın. Deňeşdirip görüň. Ummasız ölýän adamlar bar. Onlarça milyonlap ölýän adamlar bar. We bu hemişe bolup duran ýagdaý. Inni şunça dürli sebäpden onlarça milyon, yüzlerce milyon adam gidip durka çiğsirýärler, koronavirus bilen baglanyşykly käbir nemeleri. Gorkudyp adamlary şundan pul gazanmak üçin. Göne berde Türkmenistan esasy tema. Türkmenistan'da bilgeçin edilýär. Halka aç goýan, işsiz goýan, iýmitsiz goýan, ýyderli ýagdaýda psikologik batyş edýän bu adamda ne psikologiýa galdy, ne immunitet galdy, hiç zat galmady. Ondan bu adamlaram gyrýan hedildi. Bu gatyly jenaýat. Bu adamda jenaýaty. Bu gada suda beýledi dursun. Bilenmok haýsy sutda, haýsy kady etdi. Ýöne Müň jezasam ölümem azmyňa. Şoň üçin müň jogabyny nähili bererler bu haramdanalar? Biljekde. Hasan Muradov. Düşdü men takmynan aýdýan sergetler ýapyldy. Ekonomikasy turdy. Bir wagtda Hytaýyň 20 ýylla virus sebäpli önümçilik durdy. Bir wagtda daşary ýurtdan material gelmedi. Öz maglumatlary. Hemmesi ýalan propaganda Arslanjan ananma. Hemmede saat ýaly işläpdi. Seljuk imperiýa. Salam aleykum millet döwletaga salam Seljuk. Hoş geldin Seljuk imperiýa. Arslan Muradov. Avrelius Hytaýda newit gaz demir agaç bamy. Şol zatlar daşary ýurtdan gelmese näçe adam bolandan näme? Howadan ýatajakmy materialy? Sen kim dogry? Ýöne ol işleyen fabrikler, zatlar artık maçyanı bilen ätiýaşlygynam alıp şey dip işleýärler. Bärde aýdyljak bolýan zat Hytaýda olar ýaly katastrofa derejesinde, olar ýaly aýlyňaç derejede neme ýok, ýitki ýok. Hiç bir ýerde de. Ýewropadaky käbir ýurtlarda zatlarda kiçigirim bir inflyasiýa nemetdi, ekonomika şeýitdi, beýtdi zat diýilýär ýöne. Bu neme koronavirus biznesinden gazanýan pulun ýanyna hiç sanym däl. Halk gazanýarmy gazanýar? Bolan kime bolýar ýene halka bolýar. Diňe bizdemi neme bar? Adalatsyzlyk. Dünýäde de bar. Ýöne olarda edil biziňki ýaly wejerlik däl. Biziňki gutoranyň gutorany Türkmenistanlyk. Seljuk imperiýa. Bir gorkok çağalamyzy, maşgalamyzy görüp bilemzok. Bir sany haram diktatordan gorkýas, dogry däl. Bir adam bilen mesele çözülenok. Bir adam bilen däl, häzir Türkmenistanlyky tutuşul hökümeti, tutuşul diktatorlyk sistemasyny şu duruşu bilen aýra çözülmeýär mesele. Çözülmeýär. Çözülmeýär. Sen bedeninde ýöne şeýle bir mysal ýeňe bir bedenine neme bar? Çiş orçasy opukylýar, şol rak döredip biljek, ragy ýaýratyp biljek bir neme bar. Bedeniň bir ýerine bir
şol ýaljak çiş bar. Ondan sen hekime barýan boly, doktora, hekime barýan boly, surata da düşýär diýe, şüpheli ýere görkezýär. Şo taýyk maz çalýada goýberýär gowgular diýe. Seljuk imperiýa. Türkmenistanyň elhinç diktatorlyk zulümüniň, gyrgynçylygynyň, genosidiniň kökünü gazamak üçin, kökü bilen ýok etmek üçin häzirki diktatoryň şaýkatyny ýok etmek ýeterlik däl. Şu ýeterlik diýen ýanky mysala meňzeýär. Rak döretçi zadyň ýerini kesgitlep, üstüne maz krem çalyp uratmak, ana geçer gowlar diýmek. Şuňa meňzeýär. Meselen kökünü, düýbüni aňyrsyna ýetmeli. Kökü bilen çözmeli. Yüzdeýde sen yüzüne maz çalyp goýberýän boldy. Oň bilen hiç da çözülen ama. Rak keselinde öwredýän ýasasy näme dura, çiş dura, eriň dura. Şonu guratmaly, şonu ýok etmeli. Şygar aýtmak adamlara täsir edýär dogrudan. Hemişe şygarly sözler, täsirli sözler, slogan aýtmak, aýtmak täsir edýär, adamlaryň ganyny gaýnadýar, adamlary bir hili neme edip bilýär. Ýöne täsir barmy? Ýok. Tomsyň ýaşaýaly. Yüzlüy. Meseleni kökü bilen düýbünden çözmeli. Diktatorlygy we mundan soň dörep biljek diktatorlyklary ýok etmeň açary çözgüdi her bir watandaşyň öz içinde. Seljuk imperiýa her biriniň öz içinde. Şolar pärini düzeltse mesele çözülýär. Zat diýip öljek o adamlar. Zat diýip öljek. Zatdan başga zat pikir eden o. Diňe zat, diňe şu başga hiç zat. Beýdim ömür ýaşap bolmaly. Seljuk imperiýa bize Taliban ýa-da virus gerek däl. Biz lider sumoklaryň gepine gidip bir-birimize düşman bolup garaşdan uruşuny döredip gyrylýar. Ine munyň dogry. Marcus Aurelius biziň haramzadalara günäsini ölçäre terizimi de metmeýär. Salgymyň ýyzyna algadyp ýörler halky bankamadyň ýyzyna ýa-da nomatlarda halk çöreň ýyzyna. Gata dogry. Ştaýda ýene bir tesvir bardy, şuňky mesele bilen baglanşykly. Şol häzir tesvirim size okap berenmi? Yanardağın ştaýda bir tesviri bar. Näme görkezýän size? Yanardağ. Salam aleykum Bayhan. Dün gepleşdim. Ýagny maňa 4-nji sentýabr 23:30-da ýazypdyr. 4-nji sentýabrda. Ýok, dur. O meň neme? Bildirişim. Hawa 2 günüň gürleşipdir, 3 günlük habar Aşgabat. Men dün gepleşdim Aşgabatda koronavirusdan ýana sebäpli karantina başlapdyr. Onsoňam diýe bir korona dünkü şu günkü problemada wagtynda şoňa çynlykay çemeleşen bolsalardy. Bugün edil häzirki gyrgynçylygy, elkençligi Türkmenistanyň halky ýaşaman, başdan geçirmän bilerdi. Ýogsa
gurban gülüň ýüzärligi tükennimikän diýe. Şuňa. Şular ýaly ilkinç derejä gelmegne ýogsam gurban gülüň ýüzärliginiň gutoranyň sebäp bolunkan diýe. Ýok diýe. Jüýsündäki pulu gutorandyr diýe. Ýüzärligi däldir diýe. Çünki korona bar wagty daşary ýurtdan pul kömegi edildi diye ýadynda bolsa Türkmenistan bizde korona ýok diýdi we ol pulum berilmedi Türkmenistana. Hormat bilen halka diye. Başka yanardan kynam okuduk. Nuri teredinni. Özünde akyl ýoklar gelip ýyle akyl satýarmy? Germaniýa gitmek üçin aktivist bolluňuzmy? Hakykat diýip ýalan gürrüňleriňize özüňiz inanýaňyzmy? Nuryň özü bolman biler. Kimem bolsa özünde akyl ýoklar gelip akyl satýarmy? Senin akyl barmy? Şular ýalzady. Halkyň öňünde ýazyp oturan bolsaň. Sidik ýarışdyrýarmy? Sen kim, men kim? İlki bilen şonu ne? Sen kim, men kim? Nuru diýip ýazýar, belki Nurum däldir. Germaniýa gitmek üçin ne aktivist bolmagymy? Samsyk, nadan, çöpdübi. Biz 1994-nji ýylyň 20-nji martyndan bäri biz görüş meýdanynda. Nadan? Absurdluklardan, görüplüklerden ýa sen neşäň ýeten okmy? Ýa özüň hödürlejek bolýarmy? Biziň aramyzda hemme kişiň orientasiýasy normalmy? Hödürläp berme beýdip biderek. Bizden hiç sen ünsüni, söýgüsini, zadyny çekip bilmeýän galany bilmeýär. Bizden hiç kim sen bilen ýorgunyň aşagyna girmeýär. Inni ynjal inni tamaňy taladan. Hakykat diýip diýe ýalan gurrunlygyňyzy özüňiz anlaýan. Sizin özüňiz absurda çokunýaňyz, pula çokunýaňyz, pula. 500 dollar görenne ütgeýän adam siz. Onuň sizmi aktivist? Şeýle görüşilýärmi? Halkdan pul dilenip görüşilýärmi? Aktivist halkdan nalog, salgyt diňnap şol pul bilen görüşilýärmi? Onu diktatorlygyň edýäni bilen bu aktivist boljak bolýandan arasynda näme tapagyt? Men Germaniýa gelişim bilen men görüşdäki tejribämiň arasynda 26-27 ýyl bar. Nadan, samsyk. Sen ýaşyň näçe? Sen öz ýaşyň näçe? Ruhnamany okap bilen näsiň? A harpyndan şermenine diň, şu ýazýan tesirinden belli. Biz nämäni şu wagt gurrun edip oturýarys? Halkyň pazygasyny gurrun edip oturýarys. Halk gyrgynçylykdan gyrlyk gidip oturýar. Sen bolsa öz içiňdäki görüplügi getirip pürkýän adamlaryň üstüne. Men bilen meselen barmy? Dawai ýüzüde çözülşeli. Ötüňde gayratyň barmy? Alyň alam meýdany gel. Marcus Aurelius daýhanyň hasylyny kim alyp ugurlap satýan bolsa, häkimler bolsun barasy bir ayakdan günäkär, gürrüňsiz. Günäkär däl, jinaýatkär.
Ýurdun içinde emeli kynçylyk döredýärler. Gaty dogry. Manat başga ýurtlarda köp. Meheme niräk teredýär? Meheme haramdagy oýnap oturan mafia näme diýse şoň diýenne diýär. O zatlar gyzyklandyran o. Mehemeni gyzyklandyrýan zat şu. Oturdy başga zat gyzyklandyran o. Garajoglan türkmen halkyň agyr güni hakynda özara pikir alşmak, akyl bermek boldumy? Nuru başkan ne? Nuru däldir ol. Men pikirim şeýle nuru däldir. Nuru men gowtanaýa. Gowtanaýa nuru men. Çemen ören toparlaryndan meni gowtanaýa nuru. Nuru näme üçin şo taýdan çykdy? Nuru näme üçin ekranlara çykmagyny goýdy? Bir kedek burçaga abadym nuruny. Buýtor soýtor edip anyk pikirini zadan anyk aýdy bilmedi. Men nidi haçanna diýdi şolary ýalaky. Men hemme toparlara hiç kime goşuljakka haçanna hakyky bir neme bolsa ana şondan emetjek, eýtjek, beýjek umumy gurrun. Anyk gurrun ýok, umumy gurrun bilen sypçaklady durdy. Şonda bildim men ol adamyň anamdar dälligini. Ýüpüniň üstüne odun goýulyp bolmajagyny. Şonda gözü ýetdi. Käsipçiklik edi bilmejegini gözü ýetdi. Ondan men nidi ekrana çykjak geldi. Ekranlardan çekilýän idi. Soň topardan zatdanam çykdy gitdi. Näme üçin? Şoň üçin nur ışıkan kimdigini biz gowy bilýäs. Näme diýse channel video Nuruşko mehemen gücü belli ýok. Indi şeýle bir zat bar berdi. Channel video. Bir adam absurd zat edýän bolsa, halkdan pul dileýän bolsa, öz neşesi ýetmän, neşesine pulu ýetmän, aktivistligi, ýa şoňa meňdeş jemgyýetçilik işi, syýasy işler bahan edip, şoň arkasyndan pul alyp keyp etjek bolýan bolsa, bu mehemen güjü diýmekde köp häzir özüne aktivist diýdirjek bolýandan köpüsü nadanlygyndan, hiç zat bilmeýänliginden, özüniň şöhrat parazlygyndan, şoň üçin ýalňyşýar. Şo sebäpli reyting üçin kanallardan gelýän bir ucupsuzca şu YouTube kanallarından gelen ucupsuzca pullar üçin. Şoň üçin wejara bolup maskara bolýar bular. Bolmasa men bilen meheme işleýändigine günümel bolmasa da arada duran adamlaryň üstü bilen işleýänler bar. Ýöne şunu ýadyňyzdan çykarmaň. Meheme işlemek işlemedi. Eger ara balanşy ýok bolsa, halka ziýan ýetirýän bolsa, edýän çykyşy, gurruny, özüni alyp barşy halka ziýan ýetirýän bolsa boldy. Ol hökman meheme komitet bilen bir zada gol çekişip ýa-da iş çeşmegine gerek ýok. Olaram halka garşy, bularam halka garşy. Olaram halka ziýan berýär, bularam halka ziýan berýär. Olaram absurd rekorduny goýýar, bularam absurd rekorduny goýýar. Bu torda ýönüköje logika bilen teredýän hemme zat düşünükli göze dürtülüp dur. Garajoglan türkmen belli bir maksady, prinsipi bolmadyk 5 manada ondan muňa enteýän aktivist däldir. Gaty dogry. Indi mehriban doganlar. Kronika Türkmenistanyň kronikasy neşeri bar.
şonda Türkmenistan bilen baglanşykly çykan habarlar bar. 26 awgustda çykan habarda COVID-19'un täze akymy Aşgabatda sewda merkezleriniň yapylmagy, mejburi sanjym büdjet işgärleriniň garaşsyzlyk bayram ýürüýüşlerine gatnaşmagy sorag atynda diýer. Bu 26 awgustda. Bugünüm 4 sentýabr. 27 awgust. Ýene Türkmenistanyň kronikasy neçiri. COVID-19 ýokanjynyň Türkmenistanyna möwjänligi sebäpli haýatlar gysgaly kömegi mätäç. Okuyjymyzyň haty diýe. Bir okuyjy Türkmenistanyň kronikasyna hat ýazýar. Edil biziň tesvirçilerimiziň, tomaşaçylarymyzyň bize hat ýazyşýaly. Bu hat el yeterli. İsteseňiz özüňiz kronikadan tapyp okap bilýäňiz. Marcus Aurelius näme ýöne öňkü sud prosesi ýatdy diýen başda bir uly gowuk döretdiler. Näme? Kargoçum gezip bör, pasolum ýaraş geçirip bör, hey Allah'ım nämeler bolup bör. Bu biziň temamyzdan daşary. Ýöne tomaşaçylar, tesvirçiler. Şu soraga men garaýşymy, düşünürşmi, jogap bermegimi isleýän bolsaň ýazyň, tesvir. Men şoňa jogap bereýin. Gowy edip jogap bereýin onda da şoňa. Isleýän bolsaňyz. Näme üçin şu zatlar şu derejeye ýetdi we hiç ýyly netije ýok. Näme üçin netije ýok? Men aýtyp bereýin size, gowy edip düşünürip bereýin şunu. Sada dille. Garajoglan Türkmen. Näçe mewç Urfada garaşsyzlygyň 30 ýyllygy ýene ullakan toý bayram edilip bellenir. Bu Türkmenistanyny hemme zat güläli güllük diýip görkezmek üçin bahana bolar. Koronavirus ýok, emma tozanma. Gata dogry. Tozanma. Ýene Türkmenistanyň kronikasyna salgylan ýaz. 28 awgustda çykan makalada Bakyjan hoş geldin, jogap beragam diýär, jogap berjek Bakyjan. Bayramhan Şarifam jogap berdi ýa bolýar, häzir jogap berjek. Şu soragy getirin şutak. Marcus Aurelius häzir. 28 awgustda Türkmenistanyň kronikasy neşrine bir makala çykdy. Habar çykdy, şonda diýär Ýewropa Birleşiginiň Türkmenistanyň wekilhanasy mailleşdirilen çäresini, öňden planlanyp goýulan çäresini emele gelen ýagdaýlar goşadyrnyň içinde sebäpli başga bir wagta diýe süýşürdi diýe. 28 awgustda. Ýagny Ýewropa Birleşiginiň wekilhanasam Türkmenistanyň koronavirus gyrgynçylygynyň ýetjek derejesine ýetip gaty elkenç ýagdaýa gelendigini bilip, olaram öz planlanan işini başga wagta geçirýär. Belli däl haýsy wagtda. Bulam Türkmenistanyň koronavirus gyrgynçylygynyň gaty elkenç ýagdaýa ýetjek derejesine ýetenliginiň bir subutnamasy. Halkara subutnamasy. 30 awgust ýene Türkmenistanyň kronikasyndaky bir habar.
akalla çağalar koronavirusu köp ýoluýarlar. Maşgala lukmanlar raýatlaryň telefonlaryna jogap berenok diýen. Ýadyňyza düşýän bolsa, şu koronavirus bilen baglanyşykly ilki başta aýdylanlar, egeri men ýalňyşmaýan bolsam, ilki başta aýdylanlar koronavirus esasanam immuniteti gowşak bolan, chronologiski keselleri bolan adamlara ýokuşýa, şolary helak edýär. Ýöne çağalara ýetginjekleri ýokuşanok. Şoň üçin çağalar maska takmasa da bolýar zat diýilýärdi. Türkmenistanda çağalar ölýär näme üçin? Diýmek Türkmenistandaky ýagdaý gaty erbet göz gyny. Aşgabat hökümeti diktatorlyk adamda taryhynda görülip eşdilmedik genosidi, gyrgynçylygy durmuşa geçirip otýar. Keyp edip Türkmenistanda. Ömüňe hiç kim hiç diýen ok. Kim diýmeli? Türkmenistanyň daşyndaky watandaşlar diýmeli. Birinji derejede kimler diýmeli? İnterneti aktiv ulanýanlar diýmeli. Biziň interneti aktiv ulanýanlarymyz näme bilen meşgul? Kil çerçmek bilen meşgul, töhmet atmak bilen meşgul, wejera bolup, maskara bolup, özüni samsyk zatlar bilen PR etmek bilen meşgul. Biziňkiler. TikTok'da, Instagram'da, otayda, butayda kil çerçmek bilen meşgul. Ve internette köp wagtyny geçirýänler hem şolara el çarpmak bilen meşgul. Birinji reaksiýany siz bermeli interneti ulanýanlar. Internette köp wagtyny geçirýänler sebäbi dünýäň başga döwletlerine internetler işen ulanylýar. İnternetiň üstü bilen köp zat edip bolýar. Ýöne siz internetiň üstü bilen logika sığyan görnüşde dogry, akylly başga halklaryň edýän işlerine mysal alyp şoňa görä hereket etmeň ýerine kil çerçmegi, tökmet atmagy, bolgusuz zatlar etmegi saýlap alýaňyz. Şoň üçin ağlaman. Özüňizi günäkär. Edil. Türkmenistandaky şu koronavirus gyrgynçylygyna Aşgabat hökümetiniň diktatorlygy haramda gollap oturan halkara mafiýa. Şoň haram tokumynyň nähil günäsi bar bolsa, şu internetde köp wagt geçirip bolgusuz zatlara üns berip, bolgusuz zatlara gatnaşýanlar siziň emedil şolary ýaly günäňiz bar. Türkmenistanda haram ölýän adamlaň iki eli siziň hem ýakaňyzda. Ýadyňyzdan çykarmaň. Hiç halkyň garagyşyny almalylar. Hiç gyrgynçylyga, haramçylyga goşulmalylar. Türkmeniň ahyny alsaňyz, sizi türkmen tutýar. Türkmeniň ahy tutýar sizi. Näme üçin siziň işleňiz bolanok? Hiç bir oturup pikir edip gördüňizmi? Biz her hiletip görýäs, wejera bolup görýäs, her zat edip görýäs bolun. Biz ho himme adamyzy hödürleýäs, gawat elen adamyzy hödürleýäs özümizi. Ulanyň her hiletip diýip hödürleýäs. Näme üçin şu biziň etjek bolýan zadymyz başa baranok diýip, siz näme üçin şuny şeýdip özüňizden sorap, oýlanyp pikir ediňiz ok? Näme üçin? Tebä siziň edýän zadyňyz absurd. Şoň üçin ýola baranok. Ine jogaba gelýän. Marcus Aurelius ýöne öňkü sud prosesi ýatdy öýdýän. Başta bir uly gowuk döretdiler. Kargoçum gedip ber. İlçem ýarış geçirip ber, konsulum hey Allah nämeler bolup ber. Marcus Aurelius mehriban doganlar edidilleşler gadyrdan tomaşaçylar. Absurd iş etse bir gedekde ýygy giderli ýagdaýda absurd iş edip beren bolsaň, edýän çykyşlaryňda, aýdýan zatlaryňda 5 sözlemi bir adamyň 5 sözlemini alýan
analiz edýän. 5 sözlemiň her bir sözlem beýleki sözleme ters. Logika syganok. Bu dünýäň syýasatçylary, dünýäň syýasatyny keskitleýänler global deň aramlyga balansa seredýänler samsykmy? Samsykmy olar? Siziň şu samsyklygyňyza goşulmalymy? Gollamalymy siziň şu samsyk hereketleňizi, samsyk çykyşlaryňyzy? Eger bu adamlar dogry hereket eden bolsa, özleri dogry däl. 1, 2 dogry hereket edip, dogry zat edýän bolsa, Hudaý urmaz bulary. Bulary Hudaý urýar ilki bilen. Ýalňyşdyrýar bulary. Diýmeler zatlar diýip oturlar, aýtmalar zat öz-özüni maskara edip berler. Yalan sözleşip, zat edip. Heňe gelmeýän zatlar. Diňe provokasiýa. Siziň edýäniňiz provokasiýa bolandan soň siz ýoglap bileňiz. Provokasiýa başga, görüş başga. Siz şol provokasiýa bilen görüşüň arasyndaky ara tapawdy seljerip bileňiz. Şonu bir-birinden aýryp bileňiz. Ya siziň aňyňyz ýetenok. Ya da siz şonu bilgeçinden edýäňiz. Bilkaslaýyn edýäňiz. Halkdan öňürtü, halka kömek edebilecek aktivistleri meydana çıkarıp, tutturup, şolary täsirsiz ýagdaýa getirtmek isleýäňiz. Taýyň iki uju we başga sebäp ýok. Ya siz ala samsyk baryp ýatan, ya da siz başga maksatlar üçin edýäňiz. Näme maksadyňyz bar bolsa, aýdyň. Erkek ýalçykyň gönüji aýdyň. Şoň üçin bolany. Marcus Aurelius, suud prosesi, hiç zat edip bilmeýärler. Hiç zat. Sesimi çıkarmadım. Sonra verdim, jogap berýän. Senden başga da köp ýazýanlar, sesi berýänler boldy. Näme bolar? Döwletde pikiriň aýtsaň näme? Hiç adam bolmaz, hiç adam edip bilmeýärler. Edip bilmeýärler hiç zat. 26-27 ýyl ýaşadym men Türkde ularlym. 9 ýyllyk döwlete hyzmatym bar men. Türkiýanyň döwlet teleradio guramasynda. Her kim girip bilýärmi şoňa biziň döwürlemizde. Soň eňere bolla başga mesele. Biziň döwürlemizde her kim girip bilen nokta olar ýaly. Olar ýaly girip işläňden soňam tanışyň bilişiň saňa açylmaýan gapy ýokdur. Şolar ýaly mümkinçilikler bilen biz öwrendik Türkiýany. Türkiýede näme bolup näme bolmaýanyny biz bilýäs. Aýdýasan, ýöne dinleýän ýok. Berde maksat başka. Maksat başka berde. Hemme zat göze görünüp tura. Absurdluk. Şoň üçin Türkiýe döwletiniň garşysyna provokasiýa bilen, absurdluk bilen, samsyklyk bilen çyksaň, sen ýoluňy ýapýar. Sen ýoluňy ýapýar. Hakykatdanam siziň niýetiňiz görüşmek bolsa, adam ýaly, dogry görnüşde, dogry niýet bilen, halal niýet bilen hereket edip görüşseňiz, hiç kimse hiç zat diýip bilmeýär. İlçihanada hiç zat diýip bilmeýär. Türkiýe hökümeti hiç zat diýip bilmeýär. Kanunlaram sizi gollaýar. Ýokardaky bir waram sizi gollaýar, hemme kişi sizi gollaýar. Ata-babalarymyzyň ruhlaram sizi gollaýar. Ýöne siz ata-babalarymyzyň ruhlaryndan mahrum, Allah Taalaň kömeginden mahrum, ilgüniň haýır dowasyndan mahrum, hemme zatdan mahrum. Sebäbi siziň edýäniňiz provokasiýa, wejaralyk, samsyklyk, absurdluk. YouTube'da çykyş etmek, görüş siziň hasaň, siziň nemäňiz, siziň düşünjeňize görä. Diktatora söwmek, ya patarrakeni urup ol eşekçi ýaly tormuz tutman depeden aşağı kaydan buhanka, uvazik ýaly agdyňa geleni gürläp oturmak, tutsa tutmasa, şol siziň görüş kriteriýaňyz, siziň görüşe düşünçüňiz şol. Şoň üçin türklerde bir söz bar, etme burulma dünýasy. Her kim nämese şoň garşylygyny alýar. Bumerang. Siz bolusuzlyk edýäňiz, netijede size bolusuzlyk bolup gelýär. Siz absurdlyk edýäňiz,
Netije size absurdlyk bolup gelýär. Ýekejek edek. Ýöne şeýle. Özüňiz synak görüň, eksperiment edip görüň. Bir işi dogry edip görüň. Nähili netije berýär. Edebilirsiňizmi? Edebiljeňizi görkezdiň. Suwut ediň. Görkezdiň. Bärde niyet başga. Şoň üçin bolany. Görüş diýilýän zat, mukaddes zat. Bu gawat gelen, bu türkmen dilini gepleýän, pikirleri jemläp bilmeýän, her sözlemi başga tarapa gaçyp beren, bu kellesi bulaşyp adamlaryň işi däl görüş. Siz öýüňize gawat gelen adamy getirip sokýaňyzmy? Saçaň başyna gawat gelen adamy getirip sokýaňyzmy? Siz gawat gelen adamy maşgal edip alýaňyzmy? Ya gyzyňyzy berýäňizmi? Ya özüňiz gelin alýaňyzmy? Alaňyzok. İň bärkisi hayvanlar äleminde iň halamayan haywanlaryňyzy alyň. Şolaryň durmuşy bilen gyzyklanyp görüň. Öz aralarına dereksiz birini getirip sürüň başyna goýanok. Ýöne internetde köp wagtyny geçirýän, bolgusuzluklar bilen onu da geçirýän internetçiler diýeli. Klawiatura gahramanlary. Şolara görä görüş absurdluk. Ona mübarek bolsun, kutlu bolsun. Ýurdun içinde Aşgabat hökümetini eýelen haramda şaýkasy, şonu gorlayan halkara mafiya eden ne diýotýar? Sizem daşar ýurtda hakyky dörejek bolýan aktivistliň, oppozisiýaň öňüne sıçyp bok bilen bokdan daha döretdiňiz. Sıçyp. Arslan Maradow goşup bolýamagam diýe. Näme üçin bolmasyn Arslan? Ha? İberene men sana. Hepi iyi verdim. 52'de iyi veripsin. Her saat neçe? Vay ba. 16 minutta geçipdir. Aracı oğlum. Komentaryalar. Araman. Seljuk imperiya hemmeti yalan PR kellämidi işledin absurd. Urdular, paçaklapdyrlar diýip palit ubejişi siyasy gaçywatalga almak üçin bakana suwdan bolmaz hiç adam gaty dogry. Ýalňyz gurt aýdýa TikTokda tant etmeler biri diýe. Şolaryň şo nemeni ýerine etirýär wezipäni. Indigo, salam ağam, salam vatandaşlar, salam kadırdan. Seljuk imperiya. Intek yollar açılsın häzirki aktivist demoklar YouTube'da arkadağımız bizi bağışla ýalňyşlyk diýip haramdağdan ötünç sorarlar, ýalvararlar diýe. Bolup biler. Karacaoğlan hoş geldin diýe. Karacaoğlan salamu aleyküm. Özara gurunlar geçeli. Bir gedek yalan sözlen, şowur ýalany gizlemek üçin bütün ömrüne yalan sözler, meselem döwlet adam üçindir diýilen şygarýarly. Gaty dogry. Digo ol şygarlar diktaturany berkitmek üçin edilýän usullaryň biri demokratiýa yalan. Onuň ýaly zat ýok. Maskirovka diýe. Gaty dogry. Arslan senmi? Wa aleykum esselam ya Arslan adında başka biri girdimi? Ben her zada garaşan şolordan. Şeýlem bolýar.
Häzir onda şey gowdam zasalyň. Men häzir şu tesirleri okap sana söz berjek bolýarmy? Sesiň ýapaýyn. Ýanglanmaz ýaly. Men bir zada göz ýetirdim. Şu adam 26 ýyl ýaşap, şo ýerden gaýtmaga mejbur bolan bolsa, şu ýurtda Türkmenistana garşy göreş alyp baryp bolanokmy ka diýen. Ýok, bular niýeti başga. Bular gepe düşünenok ýa düşüneti gelenok. Täsin. Ýa-ni ýa-ýa bir samsyk. Germaniýada diýär, gaçyp atalgalmak üçin niýe? Aktivist bolunmy diýe. Samsyk. Belki doglan näler biziň aktivistlige başlanmagy tema. Şoraýarlar, bilip bilmän çykýarlar. Öz samsyklygyny, nadanlygyny, bilimsizligini, tupoy gömükligini çykyp reklam edýär. Türkmende bir söz bar. Geplep altın boljak bolanyndan niye? Geplemen kümüş bolay diye. Türkmen ağa. Ana paykas, ana söz. Ne kümüş, ne altın, ne mis, ne demir, hiç tatlar. Poh. Yine ortamızda ayıp koyuyordum. O atalmaya gerek yok. Karajoğlu'nun Türkmen Netflix'te Zorba serialını görün vatandaşlar. Şol yerde hemme adı görkezýär. Diktaturanyň döreýüşi we diktatorlaryň ömrü hakynda Türkmen maşy da bar. Son bölümlerini häzirken badyr. Gaty gydykly. Bay bo. Karajoğlu'nun Türkmen Karajoğlu bolýar. Hökman görürüz. Aman Meredov diýär, döwlet men häzir hakykaty ýazaryn, sen meni blog edersiň diýär. Sen hakykaty ýazsaň näme üçin blog edýin? Ýöne men öz hakykatym ýa-da hakykaty özümçe ütgetjek bolup edýän aladamy görkezsem diýsem ol başga mesele. Biz hakykatdan gorkýan bolsak, çekinýän, gaçýan bolsak, munça wagtlap biz näme etdik? Diň hakykat üçin. Tökmede hakykat etjek bolsaň, näme üçin bul adamlaryň wagtyny tökmet bilen geçirmeli? Ha? Ya da olar ýaly gaýratyň var bolsa. Bakajan hoş geldin. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Salam. Ýagdaýlar goýmy? Şükür. Barmy? Bar. Onu Arslan bilen başlaly. Arslanjan sen efire goşuljak diýdiň, söz sende, goşul aýtjak zadyň bar bolsa aýt, soň sözü Baka berjek. Sesin ýuwaş gelýär, sesini mikrofona ýakyn tut. Koronavirus barada Hawa koronavirus şuňky temamyz. Türkmenistanaky koronavirus gyrgynçylygy. Hakykatlar we ýalanlar. Sesin eşdilenok. Gaty ýuwaş sesin. Bakay sesini aç. İştilýärmi sesim? O eşdilýär, sesin tugulamy tanylap bu. Ol yüze getirdim olyna meşdelene Arslan'ın sesi. Kuştayda ben nemeni açacaktım. Şu käbir kişiler hazır neme diýär de indi toplanışyp Bulgariýanyň graýsasına gidelim, ýok neme edelim. Bolýadan
Näme üçin neme ütkede gündem ütkedi diýerler Türkçe. Gün tertibindäki tema ütkedi. Arslanjan Hawa. häzir baky gürläp bolsun, men sana söz berjek. Sesini eskileceğim. Hawa. Gogeş dilä sesin. Häzir ýöne ýanlanmasyn diýip öz mümkin senkiň ýapjak. Aýplaşma. Oluyor bu. Gogeş dilä. Diyecek bolýam hiç kim berden etmesin. Men kişisel öz nememe nemedi otinde görüşümü aydotun görüşümü. Ne diyeyim? Gündemi tükettiler. Mesela neyle ana konsulluk bilen dava var dediler. Onun dernek meselesi vardı. Yine bir zat vardı. O derneğe ben neme yalıp oldu. Bir kere boş vaktin gidip barda iyi içip zadede oturuyor. Yani şu anki yalı gelin mangal yapalım. Gelin neme edelim. Fitçe Hawk'un filialy bolmaly. Bu dernek neme iş eden oyunda? Seyahanem için dernekteki... Genellerde adamlar. Bakın. Yok, dernekteki iş edeceği adamlar neme başladı. Kaçıp başladılar yine. O nemeyi alıp olmana başladı. Kızlarıma iyisi gelmene başladı bende. Derneğin alıp barışı. Dernek diýäniň jemgyýet, haýsy jemgyýet barada söz gidiyor, söz asyrly. Gurrun gidiyor. Oğuz boyu. Yani yakında açıldı bir sene Oğuz boyu derneği. Cemgiyeti. Şu hakkındaydı o tüm. Cemgiyeti mi? Yok, Bayram Allalı'yıf yok o tayda ya. Ama indi aktif değil, olam aktif değil indi. Bayram yol başta değil mi o tayda? Yok, olam değil indi. Şoň için diýende, ne üçin tema ütkep durýar. Inni diýen, dursana, dur bakajan, dur burmun. Bayram yol başladymy? Başta yol başladı şu taya. Şu 1 Awgustda zatda. Häzir bayram şu tayda ýok şeýlemi? Yok. Yani barda ne diýem, arada sırada normal vatandaş ýaly gelip gidýär. Näme üçin? Näme sebäp? Sebäp näme? Indi sebäp şu, mesela bir adam senin yanına gelýär. Döwlet baýka, men elimde şunu ýaly projem var. Timboli sen yanına gelen adamam neme, bir guraman başını tutýar. Näme bolsa da ulu bolsun, kiçi bolsun, bir guraman başını tutýar. Men elimde şunu ýaly projem var. Gelin şu iş edelim. Halktan pul soramalım diýip bir proje bilen gelýär. Sen hem onu daşlamana başlaýar. Uzaklaştırmana başlaýar. O son bu adam sen yanında hareket eder mi? Etmez, kaçar senden. Bu şu yan kardeşim ýaly kızlarıma uraması vardı. Az şoň nemesi iyisi gelmene başladı bunların. Ya şu tayda men fikrimce bu arada bir derneğe adını tutan bolup temany ütketip dururlar. Bilýäňizmi? Hazır indi Bolgariýa Graýsasyna gidelim. Hazır sen şu aýdyşy ýaly Bolgariýa Graýsasyna toplu şekilde yörecek bol. Türkiýe sana berýän garşylygyny gör ondan soň oturdan. Türkiye simbol öz içinde 1000 sany problema bilen uğraşıp oturan yurt. Hawa. Akı. Eşdilýärmi mi döwlet aly? Hawa sesin gitdi. Birem sen galdyň. Simbol Türkiýanyň Ýewropa bilen hiç Murat Kurbanov zatlar şunu gürleýär de bunu ýaly neme der satyp Ýewropa ýanynda Türkiýany bir hili neme ýaly görjek bolýarlar. Türkiýe mecbur ýaly edip görkezjek bolýarlar. Aslında onu ýaly zat ýok. Türkiýe Ýewropa ýurtlarynyň köpüsünden nemedir? Sözü geçen bir üstün näme bolsa da güçlü, yani bir tarapyndan güçlüdäk ýurt. O Türkiýany Ýewropa vatandaşyny neme etdiň zat diýip gorkuzar zat diýip hesabyny neme etjek bolýarlar. Türkiýany Ýewropa bilen bahana edip gorkuzyp bilmeýär. Politik nemelerde käbir neme girer. Ýöne Ýewropada bir sany 3-nji ýurdun vatandaşy üçin Türkiye bilen arasyny bozmaz. Türkiýede 3-nji ýurdun vatandaşy üçin Ýewropa bilen arasyny bozmaz hiç açar. Ya birem muny ýaly düşünüp görele. Yanlış mı döwlet ağa? Doğru.
Dogry. Gaty dogry. Näme üçin bolsun? Politik diýenden hem bolsam politik görüşmeler bar öz aralarında. Şul adam üçin bolaýyn idi. Ya şu topor üçin bolaýyn idi. Şu toporun elle tutulur ýaly. Şu aňry bilen bozmagyna degijek elinde nämesi bar? İşte mene şonu aýdýatynda. İkinci bir tarapdan hem häzir neme var şu. İşte Türkiye bilen Türkmenistan denk tutacak bolýar da. Näme bolsa da men öňem aýtdym. Men häzirem şoň arkasynda şo gepim. Türkiye bilen Türkmenistan'ı näili denk tut, ayrı tut tapawdy ýok. Ýöne biz näili bolsa da Türkmenistan vatandaşlary bolup Türkiye hökümetine borçlu. Şu taýdan borçlu. Bizi başka yurda almaya. Bir Rusya var, bir hem Türkiye var. En köp Türkmenlerin yaşayan yurdu bol. Biz o bir adamı tuttular aeroportta deyip reskinem etmeliler. Türkiye'de dava Bulgarya'ya göre başlayalım zaten. Bulgarya'da sana kucağı açıp oturanok. Kim Bulgarya'ya göre? Yani yakında şu neme kimele? Nur Muhammed diye nemede geçen çıkışında. Nur ışka çıkışında Bulgarya'ya yörelin diye mi? O emmemiz bile Bulgarya'ya yörelim Türkmenle Türkiye'ni terk edelim diye. Bulgarya'da seni kabul Bak sesin gidiyor. Sesin gitti bakay. Bak sesinde bir problem de var. özünüze meşlendiniz belki. Näme neşdimi? Indi Bulgarya, Türkiye, Grekse yeni önkisiyalı öz sınırına neme serkedine saldat toplamana başladı. Yo men näme düşünmedim logika. O tayini berkleştirmene başladılar. Näme üçin Bulgaryaň serkedine yöremeli? Şu indi Türkiye näme Murat Kurbanov'u kabul etmen üçün Türkmenlere berde Türkmenlere Türkiye kömeği eden okmuşsun. Şoň üçin biz aňyra terk edip gitmelimişsin. Belki Türkiye'nin başka bir planı vardır. Belki başka bir adamı Türkiye Türkmenistan'ı başka bir yerine destek verip oturandır. Onu nereden bilecek? Şo bilmäge gerek barmy? Bilmeye gerek olmadan zaten Türkiye hükümeti näçe gezek ipucu berip aýtdy. Sizin diýdi el bilen tutara bir zadyňyz ýok diýdi. Biz size diýdi näýle Türkmenistan hökümetinden vazgeçip nemedip bilmeýse aňyrda oturan adam näme bolsa da Türkmenistan prezidenti bolup görünýär. Türkiye'nin prezidenti Erdoğan'ın geňeşdarlarynyň biri Gyzylanma jemgyýetiniň ýol başçylaryna umuman şol jemgyýetiň öňde barjylaryny çağıryp gürüňdeş geçirenine aýdylan zatlar häzirem üýtgemede şol zatlar, şol hakykatlar şeýlemi? Ýa. Soňam şuna bir zat aýdyn. Häzir mesele haçan bolupdy? Siz onu bilersiňiz belki. 2013'te mi bir sana neme ayal maşkala diyeyin Türkiye'ye bir ayın içinde 5 gezek mi 4 gezek mi giriş çıkış ediye. Ne ettiler? Ayalı eski gözaltına alıp soruşturma yaptılar. Sen hayırdır bir ayın içinde 3-4 gezek gelip gidiyen niren agent sen nire işleyen zaten tutuptular yadınızda mı şu? Hava. Yadıma düştü. Amerikan vatandaşı tözlem şu ayal. En sonu da ayalın ölüsü tapıldı bir yerde. Yadınıza düşemezse bayağı haberlere zaten çıkıptı. Indi Murat Kurbanov'un özü näme diýemen diye 20 ýyldan beri gelip giden Türkiye'ye diye. 20 ýyldan gelip gitsin o öz şahsi meselesi. Ýöne men diýjek bolýanym bir aýyň içinde köp gelip gidip dursaňam kaýşy göze düşýän-de hökümet bolarak her ýurdam öz ýurdunyň ahraýat etmek üçin hereket edýär. Şol nemede
Dokument menne baş, ama dokumentin Türkçesi aslı baş, o dokument bilen men nemetdim. Kızıklanyp gördüm, okudum, tanış boldum. Nemede de aýdypdym. Dünkü efirde de aýdypdym, ýadyňa düşýän bolsa. Şo taýda sebäbinem neme diýe? Sebäbinem düşündirýär şol. Näme üçin çoň gadagan edilendigini girişini? Baky. Onu men neme etdim gerçi. Gördüm de ne yani de käbir zatlar mesela men düşünüp bilmedik nemelerim var. Bizim mesela hiç kim gat görmesin berde men öz görüşüm aýdy otil. Mesela şu taýda neme var? Näýle aýdym size? Şu 1 sentýabrda tutulan 10 kişiden diyelim. Hemmesini kalkıp da neme Murat Kurbanow'un ya da ne bileyim bir Türkiye hükümeti özü koy veren ýaly edip ya da hiç Türkmenistan şunu ýaly daşarda şunu ýaly işläp ýören adamlary çıkarman ýaly edip hereket edýärler, bilýäňizmi? Ya şolara kömek edilmedik ýaly. İnsan hakları guramasından zaten kömek edilmedik ýaly. Çıkıp o taýda neme var? Akbiýe safar çıkıp o bir çıkışını izlendiriz belki. Murat Kurbanow'un gorkok geldik erzifim gorkok zaty. Mesela bu zatları Bağışla, seredem mok. Hiç birine seredem mok. Doğru maydı. Seredem mok. Bir gün belki seyredersiniz ama uğratsam seyredecek değilseniz uğradan mesela. Kavuta berde yok seyredecek değilseniz. Kavuta berde başkaları iş etmen ýaly edip görünýär. Bilýärmi? Görkezlerler. Ha o. Kahraman Fawry var olon. Olon kahraman Fawry var. Oysa şu taýda her sekund her minut kahraman, şonça kahraman bilenem hiç taýda edilen oklar. Yo, şu taýda men diýjek bolýanym. Ýaljak zat edilen oklar. Şu taýda diýjek bolýanym, şu tutulan 10 kişiden neç sanysyny geldik erzif çıkardı. Mert bolsa çıkıp aýtsynlar ana. Geldik erzif çıkardymy? O neç sanysyna jaň etdi, geldik erzif. Neç sanysyny nemetdi? Amerika jaň etdi, Türkiye hökümetine jaň etdirdi. Neçe kişi bilen telefon nemesi boldu o taýda, kontrakty boldu. Näme üçin gelmem durup geldik erzif bir hil nemetip görkezdiler, men şoňa hayran galyp otyrdım. Kamuta hiç etmedi. Buradan pul islämesin diýenlerlerde. Pul berdi diýenler. Geldik erzif pula ihtiyacı yok, onun ýaly materialdan ýöne. Yok da beýleklen beýleklere pul gerek. Şoň üçin. Buradan diýen pul islämesin. Hani plan yerden alan pulundan birazcık bir de berzat diýmesin. Diýip pikir edenlerler belki. Ay, bilmedim devlet ha. Şoň üçin käme hal diýäme, özmem diýende şu bolu oturan zatlar görýän interesan zatlar çykýar orta. Soňra aýdýan haýsyna ynanjak. Yo, yaman gülkünç. Yok, şu taýda 10 kişi durun indi devlet ha. Şu 10 kişi hatta içinde geldi. Ya gülesi gahardan gülende geldik erzifin çıkaran adamla özleri çıkıp geldik erzif yamalla otyrlar ha bir kile. Ay näme diýeninde. Näme diýmeli? Näme diýmeli? Men geldik erzifin çıkaranyny bilemokdum. Geldik erzifin rol oýnandygyny bilemokdum şol işte. Geldik erzifin rolu var. Ýöne biz bu dereceye düşmeli millet değil ha. Hiç olmanda şu taýda aýdyp bilýän ya Tanrı ýalkasyn hiç bolmanda geldi ha Tanrı ýalkasyn senden hiç olmadı telefonda elinden geleni ettin senem diýip bilýän hiç olmadı. Ben onu geldik erzife aýtmalydy ya aýtdy aýdama prosta kim bolanda mesela kim bolsa da mesela şu Arslan diýen ya şunu diyelim mesela. Şu nemetse de şoňa da aýdylmaly zat şu mesela. Arslan Tanrı ýalkasyn şunu ýaly etdiň diýip. O yok gaýtam üstüne de bavit edýärler. Sen Azat seni aljak gel efire. Azat seni efire aljak gel. Sögünme diýip näçe gerek aýtdym sana. Sen geçen edek näçe gerek sögündün. Şo sögüşlüň sebeple maňa duýduruş geldi. Azat. Men diýdim Azatda hiç tat diýmän men kellem kesin. Günäkär men diýdim Azat.
Sen yerine men özüm kellämi paltaň aşagyna goýýan. Baka bagışla. Indi şulara näme diýje indi döwlet aýdan. Yok, siz siz özüňiz bilýäňiz. Siz mesela siz özüňiz hem şo başda gurulan bakaly siz özüňiz hem şoňa gowy seretmediniz. Ýöne men şonda da golda ýatym şo guramana. Yanlışmy? Daşy şo birinci awgustdan dur. Ol gurulmazdan öň. Maňa bir zat bilelikde edeliň diýip ýüz tutmadyňyzmy? Olam da. Ýüz tutduňyz. Şonda men näme diýdim? Wagty däl diýdim. Wagty däl. Hemme zadyň taýýar bolmaly. Özüň taýýarlykly bolmaly. Gowy ykjam komandaň bolmaly. Bir işe başlanmak için mene ýalňyş aýtdyr. Mene başarmadym o diýmeli. Sebäbi bir işe başlasaň soňuna çenli gitmeli baky. Şo zatlary düşündirjek boldum. Käbir adamlar düşünmek istemedi. Gyssanly howlukdy. Soňum gitdi özüni başga adamdan gujogyna atdy. Näme boldy? Hiç zat. Men sakkal goýberjek baky. Sakkal goýber ýakşy. Yok, sakkal goýberjek. Belki men sakkal goýberenden soň diňlerler. Bilýän? Keramat sakkalla bolsa diýe, geçini başyna täz ederdi adamlar diýe. Hawa inni sen bu ýagdaýlar nähili baka berýän baky. Men şoň üçin hiçbirine men geçenlerde hatta siz bilen gürleşende näme diýdim? Ey mena diýdim, inde hiçbirine inanamok diýdim. Şu zatlarda uzaklaşjak diýmedimmi? Ýok, uzaklaşjak diýdiň de edil bular ýaly edip aýtmadyň da sen maňa. Şu zatlar uzaklaşjak bu işlerden diýdiň menem sebäbini bilmän galym. Näme boldy bu waka diýip? Aynen şular bir-birinin sırtından bıçaklap görönler. Näme diýjek indi? O prosto primer bir zady gürüň beren. Azat Hayitbaýew. Men o oğlanı sylaýan, o wajen ýa-has gowudur. Mesela sebäbi näme üçin onu övüp ýa-da bir zat edip aýdamok. Yerine göre kellesini işledip hereket edýär. Onun üçin men onu sylaýan. Şunu ýaly bir zat var. Azat Hayitbaýew käbir teklifler etdi. Azat Hayitbaýew çykdy, aýryldy indi teklifine etdi, görüşdi, zaten mezat geçdi, şokolad. Ayrıldı. Azat Hayitbaýewiň ýanynda gürleşilip oturan adamlar ýankylar. Gidenden soň mun ýaldy. Bu adama inanmalym, çakal bu adam diye. Sen adamı tanaýanmy? Ýok. Nerden onda onun çakallygyny näme edip bilýän? Baka kesip bilýän. Sebäbi özü şagal. Şonu diýäniň özü şagal. Ogrum özüne sor, orrumsam özüne sor diýe. Şol hemme ogry orrumsa ýaly görnýär. Olam şagal bolansoň. Aslında şu taýda oýanmağa başladym. Sebäbi näme üçin? Azat Hayitbaýew näme etse biraz dokumentan etjek bolýar da işini. Hakykatdan dokumentan iş etjek bolýar, bir zatlar etjek bolýar, elinden geldiğine çende. Şu taýda diýjek bolýanym, de Azat Hayitbaýew belki istemenen bolup bilerler. Oňa da isat diýip bilemok. Ýöne yüzünü aýdyp bilersiň mesela. Biz sen bilen işleşek geldi. Sen o taýda bolýa diýip arkasyndan ama çakal bu adam ýene bir zat diýmeýär, ama olan bir insanlyga gelişip duran bir zat däl ýani. Ya bu toşnusyny biz nemede ýaşadyk. Siz özüňizden bilýäňiz, gowy bilýäňiz. Näme şo? Gyzıl Alma derneğinde guramasynda. Şolam şunu ýalyty. Başta sen bilen gowy näme diýerler, biraz görýärler, biraz kellerek, oputnarak biri çykdyňmy? Yüzüňe gülýärler, arkandan diýerler, "Muňa inanmalym, ýene bir zat diýip halka ýamanlamana başlaýarlar." Baký. İş edip bilýän, kellesi işleýän, tejribeli adamlary uzaklaşdyrsaň, daşlaşdyrsaň, göwnüne degseň, kim bilen işleşek? Özüňe mähisat edibilen mesele. Onu bu jemgyýetçilik işi nähili ýöredilmeli? Jemgyýetçilik işi diýmek bilelikde edilýän iş dämi? Döwlet men şu karara geldim.
ben kararım şu indi. Net bir karara geldim. Şu, ben gördüğüm, öğrendiğim, bildiğim, içinde yaşadığım, geldiğim karar şu. Her safarında Berden çıkış ediyorlar, bırzat ediyorlar. Türkmenistan'dan biri basılıyor ya türmeye gidiyor. Bulan men gelen kararım näme bilmez mi? Açık aydan uçtaydı. Haçandı şu? Karşı 1. Aprel'de 1. Berdimuhamedov öldü deyip çıkaran makalları. Kim basıldı türme? Akçanur Berdimuna bilen aeroportun başlığı. Biram aeroportun işçilerini puanla değiştirdiler, ütgettiler. Şu videolar çıkış edende görün. Anonim bir şekilde neme Strelka görkezyalar. Strelka ne elinde? Onu Türkmecesinden ben bilemem ama Strelka görkezyalar. Şulu adamlar Ok. Ok ok görkezilyen şulu adamlar prezidente karşı iş edecekler deyip aradaki tesadüfe seyredin Berdimuhamedov hem onları barmağı bilen koyunu alıya türmeye basya. İkinci sapar öldü deyip çıkarılanda kim gitti? Müllükif. Sen ne için biliyorsun mu? Müllükif'in içinde ne olsa da birazcık o seyretme. Müllükif o prezidenti ahran ediyatı goroyatı önlem ediyatı prezidente biraz yalakalık ediyatı yöne içinde bir iki yerde aydan gepi mışmışan var onun. Prezidente karşı hareket edecekliği var onun. İkinci safarda da Müllükif'i yamanlap çıkış ettiler. Yamanlap derler video arasında Müllükif'in adı geçti. Ne oldu? Müllükif türmeye basıldı. İşten ayrıldı. Gitti türmeye basıldı. Onunla bular Berdimuhamedov'a görkezme berýärler şeýle mi? Benim gelen kararım şu. Kim demediyse değilsin sebebi videolar içinde adam satılıp oturuyor. Çıkışlarının içinde ha? Gepin arasında, sözün arasında. Evet. O profesyonel bir şekilde adam satılıyor. Sen ne biçim tesadüf değil abla devlet abi birazcık analiz edip kenar işledip oturup seyretsek adam otayda bir video diye çıkış ediyor gürleyebilin 2-3 günden son otaydan önemli bir vazifedeki adam alın veriyor işine son veriliyor. Bakay. Şular ýaly bir zat bolup bilermi? Ini Sovet döwrüne ardaçylar bardy, bilýän bolsaň. Bir adamyň aýagyndan arda ýazyp ýatyrlar bilýän. Şeýdibim adamlaň ömrüni kül edýärlerdi, wezipeden aýrylýardy. Meselen bir wezipe özüň ýa öz adamyň tanyşyň eýelesini isteseň, şol wezipede oturan adamy aýagyndan arda ýazyp aýrdylýardy. SSR döwründe. Bolam şol häsiýet belki Türkmenistanyň içinden zakat gelenler. Müllükifin yerine geçmek isteyen bir gayret edip bir şol ýaly aňyrdan bazat etseňiz, şonu aýyrsalar yerine men geçeýin diýen bolaýmasynlar. Ya indi seyredin açık gürleyin. Mesela men Kalmıraz Söyünüv, Saparıklınfa menki yalı karşı adam yoktur. Yöne men o tayda nämesine karşı buların görüşlerine, etçe işlerine karşı. Onu su için karşıdım ben. Indi men berde hazır käbir kişi düşünmesin. Ay bu geldi däne birden-bire Saparıklınflar ya da Kalmıraz Söyünüv'ü bir hili goramana başlatyp. Men goramok. Meni diýjek bolýanym şu taýdan size misal alaýyn. Saparıklınf bilen Kalmıraz Söyünüv näme sebäpden yurtdan ayrıldı ve ayrılanda nähili dokument bilen ayrıldı. Siyasetçi diýip we yurtda barındıranoklar diýip ayrıldı. Indi berde döwlete düşünün beýlekilere häzir şu aýdan misal alanlarmy siz özüňiz düşünendiriniz kimler? Bular nähili ayrıldı? Öz isteği bilen ayrılmadylar mı yurtdan? Indi näme bolsa da berde häzir kimin awraý biraz güçlü bolýa, Saparıklynf bilen Kalmıraz Söyünüwň awraý güçlü bolýa. Sebebi onlar siyasi nedenlerden ayrıldılar yurttan.
Da beylekiler näçe ýyl ýaşadykdan soň ýurtdan öz istekleri bilen aýryldy. Indem çykyp neme diýerler garşy berdi. Aýrylanlaryň birine maýdaýyn Russiýada daçada ýaşap ýörýänti. Daçada. Bu neme daça bar, neme diýerler? Jurnalistlaryň ýaşaýan daçasy. Hökümet Russiýa hökümet tarapyndan berilýän daça. Indi näýli garajak muňa? Bir çıkya aňyrda zorluk çekýä. Mesela Halmara Söýünüf bolýar, doludur, ýene bir hili nemerak gylyklar bardyr, ýöne näme bolsa da zorluk çekip bir ýere gelen adam. De misal ikisinden eşdirmeli bolýanda zorluk çekdi. De Akbel Sapara gelelim. Akbel Sapar Russiýada daçada ýaşanda durumy gowut, ýagdaýam gow, emezat gow. Jurnalistlaryň, ýazyjylaryň daçasynda ýaşady. Sizin için bir hildir der mi? Tim bolo ýaşan daçasy hem neme der mi? O Russiýa hökümet tarapyndan berilen daça. Şulary bir araşdyryp görmeli-de. Size tesadüf mi ya da maňa mı şol ýar gelýär? Ya men kellänidim ya da hiç kim gözlerini şular arkasında durup. Bak sen bu maglumatlary haýda jurnalistdan aldın? Men jurnalist alamy, şolary tanaýan bilýänlerden alandyrym. Belki de bizim hem gözlerimiz vardır bir yerlerde. Täsin. Inni sen aýdýan hawa şo ýaşulyň diýen nemesi bar. Syýasy tejribesi. Meselem täze bir Türkmenistan kurduk diýip berler, kurduk, on etdik, men etdik. Sen pikiriňe görä bir halat edilmeli döwlet durka, täzeden bir döwlet. Döwlet ýekejemem. Siz gürläberiň, men hazır sesi ýapaýyn. Zaryada koyacak telefonu, onun için siz gürläberiň, men eşitip jogap berjekso. Bolýar. Indi sen şol tejribeli Arsanjan sen garaşdyrýan bagyşla. Häzir terror nemetjek, şundan soň gurruňy söýdnamatyny taňa berjek. Indi sen şol ýaşular tejribeli, şol kynçylyk çekdi, etdi, beýtdi diýende. Häzir şoluň edip beren ýa etjek bolýan işleri, mesela hawa adam garrandan soň çagaýaly bolýar diýe, olam dogry. İçi gysýanlar nostalgiýa, watan üçin, ýurt üçin elinden näme gelýän bolsa şonu diýe, olaňam elinden şo gelýär diýen bolsaňyz, diýenler bar, olam dogry, oňa da goşulýar. Ýöne men pikirime görä şo ýaşulyň ikisem, şoň töwregindäki adamlarym hiç ýyly ýurdu düzeldip biljek, ýurdu düzeldilmäge, oňordulmaga, dikeldilmäge gatnaşyp biljek, şo taýda bir iş bitirip biljek adamlar däl. Näme üçin? Şu adaçyny eden, şu adam edip beren gurrunlarynyň hereketlerinden ýola çykýan boly. Fantaziya erteki yok men ina täze Türkmenistan gurduk, on etdik, men etdik. Sen kim? Indi Döwlet abi, men düşündüm sizin aýtjak bolýanyňyzy birazcık bolsa da. Şu olan edenler komple yanlış. Zaten 4 kişi bilen täze Türkmenistan gurulan bir peýdasam yok. Sen berden ekrana çıkıp gürläp aňyrdan ama biz ýurda baralım, bitirjek adamlarymyzy bilýäs diýip gürläp oturanyň peýdasy ýok. O belli zaten. Ondan soň ýakynda olaňa men diýen käbir zatlar bilen düşünüşmeýän şolan diýip, sebebi yerli ve milli. Bu yerli milli gürrüňi orta çykdymy Döwlet aga, o ýurt bolmaýar hiç ýaçana. MI2 yerli ve milli istihbarat. Sen uje adında onun yanlışın var. Adında
milli istihbarat diye otursun. Türkmenlerde istihbarat diyen söz yok ha. Şoň üçin diýendi. Şoň üçin diýendi. Antogulluğu değil mi Türkmencesi onun? İstihbarat değil mi? Antogulluğu. Yerli ve milli. Yerli ve milli gürrüňen bu bilen bolsaňyz şunu yerli milli gürrüňi orta çıkmana başladı mı ol adam ya kelleni ýipdir ya da böyle özü diktatorçuluğa karşı nemesi var, hövesi var. Yok. Yerli bilen milli sözü ikisi birda da ikisini ýan-ýana aýtmaga gerek ýok, bile aýtmaga. Yok, ben diyecek olan yerli milli düşünüp oturandınıza. Ey Huday, näme diýin? O adında uje yanlışı var ha. Adında yanlışı var. Haýdyny eli bilen tutjak, eli bilen tutar ýa-da ýok emmes virtual abla. Şoň üçin bilmedim Devlet abi, biz bu şekilde gider durarız hala kan wagtalar. Ştaýda ýene bir gowy tesir bar baky. Şoňa jogap bersene. Baky, onu edýän kiçijik kabinetde oturan iki sany milleti başga adamlar. Milli gowy aýryp gönümül düşmany çakyýy goýdular. Näme üçin? Mırjyny çykaryp terin etmek üçin. Düşünemek, sen düşünýärmiň näme diýende? Näme diýär bu Hram filan näme var ya, şu iki tane Yevrey. Şolary koydular diye, olaram diye Karaçı Berdimuhammedow diye el içinde tutup işlem etmek için diyendir de. Bu yanlış benim fikrimce. Ben buna kendim inanamok. Bu zat bana näme gelýär? Uçundurup gelýär sebäbi iki tane Yevrey bolýa indi. Dünyada Yevreyler ticari yönü bilen alıptırlar indi. O tarafına isat nemedemok. Görüşüm bardan yönü o iki Yevrey Berdimuhammedow gorkuzup oturan zada on ýal zada inanamok. Adamın içinde hövesi bar bolsa, öz yurduna karşı bir söýgüsü bar bolsa, 2 saat değil 25 saat gelse de şu yine öz bilen ne der? Öz yurduna karşı, öz halkına karşı hareket etmez. Onun özüne de bakana gerekti benim fikrimce. O ştaýda Marcus Aurelius bir zat ýazýar. Inni gepin gerdişine göre şoňa da jogap bereli. Arsan gitdi, bolmasa Arsana söz berjekdim. Marcus Aurelius ýazýar. Yer suw reformasy baradaky aýtýan zatlary, köp zatlar dogry, men ykdysadyetçi, köp pikirler dogry. Şonsuz ki iştat çözülmeýär, reforma edilmän halka çörek berip bolmaýar. Näme pikirde sen şunu? Şunu aýt, ondan men Arsana söz berjek. Söyle o tarafından käbir aýdan nemelerine menen neme diýär, mesela baraj diýdi, ýene bir zat diýdi, açmaly zat diýdi. O zatlarına goşulýan. Oňa neme demok ben, garşy duramok. Halkyň peýdasy boljak bir zat da, baraj soňçta Türkmenistan 70% çöl bolan üçin o zatlara goşulýan. Ýöne berde sizin bilmediğiniz bir zat bardır. Olam näme? O hani geçenlerde bir neme çıkıp da devlet list o neme adamlar adı yazıklı list zatı gurun edipdi ya. Ene şonu yalı bir zat var berde. Hükümetin başına biz gelse karoçu gideceği adamlar am bar otayda. Vatan dönüyor deyip yine bir zat deyip şunu yalı edip ortadan kaldırılacak olara karşı gelecekler var. Yani bunlar demokrasi tarafından nemetçek bolýarlar ya, ýöne birinci öz ortada olara karşı çıkıp bilecekleri ortadan kaldırıp sonra nemetçekler. İkincisi hem şu arşiv aşak diyen muhabbetler. Men o zatlara goşuluşmaýar. Senem için arşiv aşak diye onda sen arşiv açsan birinci öz neme grehin hem çistilemeli bolýanda otayda elinde bolan bir zat bolýardy. Ýöne arşivi şunu aşak diýdi. Ya ikinci bir zat var, eğer özlerinin aýdyşy al hökümet demokratik diýär. Her kim öz işini etmeli bir hökümet kursa, onda bular arşiw hem hiç kim açtırmaly da, onda gelen Milli Howpsuzlyk Guramasy arşiw açtırmaz bulara da. Otayda döwletiň hem gizli nemeleri var, görüşmeleri var, zatlary var. Sana gelip de otayda käbir kişiler mesela anonim atlar bardır, anonim yurttaşyndaky firmalar bardır. Bulan hem atlar orta çıkmaly bolýardy.
Yok, bular birinci arkivi açıp polna içerisinin temizliğini edenden son demokratik yurda geçecekler. Birinci o tane işini bitirmeli, ondan sonra. Bakı doğru maysam şu İstanbul'daki täze açılan Oğuz boyu cemiyeti derneği bilen bağlanşykly. Edil gazalanmadaky ýaly şowsuzlugyň gaýtalanmagyna gynandım, hakykatdanam. Näme diýin? Ay, men äwje öwreşdim. Men öwreşdim döwlet abi. Maňa normal gelýär, öwreşdim. Umyd edýän. Ýöne aýtdym ha, biziň sakkalymyz ýok da, şoň üçin hem diňleýän ýok. Bir adam bir gezek ýalňyşýa, ikinji gezek ýalňyşda ýa ol ýalňyş däl. Bu dünýäň hemme ýerine ýöreýän bir kada. Adam bir gezek ýalňyş bilýär. İkinji gezek ýalňyşda ol ýalňyş däl, hata däl. Hemme kişi ýalňyş bilýär. Bir gezek ýalňyş bilýär. Ýöne şol bir ýalňyş gaýtalaýan bolsa, Hemme kimin ýygyna edilýär, maslahat edilýär, hemme kimin nemesi kararyny dinlälim zat diýerler. Ýöne şo taýda näme üçündir 20 kişi karşı çykýar bir zat etmene. Ýöne 2 kişi diýeni bolýar. nirde? Onda şu nemede Oğuz boyu guraması bolsun, ýene bir zaty bolsun şu. Derneği diýende. Ne şu onda mesele. Onda maslahat edişip oynýaly toplanışyp alada galmana gerek yok. O 2 kişi näme diýse edivermeli, onda näme gerek? Onça adam toplap ortada günden zaman ýitirip, zaman kaybına uğradyp. Näme Arslana söz verecekdim, şoňa kysgaça jogap bersene. Baky bir aman meredip döwlet baky näme üçin goňşy döwletler halky, ýagny türkmen halkynyň arkasyny tutmaýar, rejimi gorlaýarlar. Näme düşünmedim, näme diýe? Sen düşündiňmi şoňa? Abi düşündüm de ama devlet yan aýtdy ya, biz mesela Türkiye bile senin arkanı tutmaz. Sebebi näme bolsa da başta oturan adam o yurdun prezidenti şeklinde oturaz. Hükümet o. Düşündüm. Onda häzir söz nowatyny Arslana bereli. Arslan söz nowaty senne. Eşitlersin. O eşitliýe aýdy ber. Allah. Tak, koronavirus barada bolmanda gurulma. Hawa. Şuňky temamyz Türkmenistandaky koronavirus kırgınçylygy. Bunda külön viruslarla tanışıp başladım. Virus diyen zat adamdan öňduran. Adam 2 milyar ýyl doğru diýip aýtýarlar virusyň durany adamdan öňden öň. Ama ol mutama bar zat virus. Oňa koronavirus barada aýtsak. Koronavirusy 1969 ýylda çykardylar. Barlan aýtdylar. Ondan ben son 40 görünüşüm tapdım. 40 kan görünüşü var ya. Tegem kanyona adresi tapılan 40 görünüş. Son 40 görünüşünün 7 görünüşü. Ona diyan yetirip bilýär ya adama. Yani demin tuttu ya. Koronavirüs ketelim olsa olar gozgat bilýär. Edil ödörüne sagdylan adama isa edip bilmeýär. Yani sonra ketelim olsa garrylara immunitet goşakna çağalara ana şolary ýany bilýär. Immunitet goşak nemeleri şolan keten gozgat bilýär dedi. Täze keteler mesen rak keten gozgat. Noý beýle görnüşe olar söýlerek geçýär ýüzde. Ýa-dalyk bildirýär diýär. Azakan azık demeňizdir ýa. Ülkenin täsir etdiği adetten de ýöne onda elbetde aýaw üstünde geçip goýýar. Koronavirus 2010-njy ýylda da bir gerek boldy koronavirus. Ýöne o koronavirus diýmediler, ulak gündogur virus diýdiler. Bu virus hiç grip zat diýip şol zat korona. Birinji gerek Xitayda Wuhan şäherinde
Ukanın durak kaydında. Yayra kaydan dünya. Ukan şeýle Ukanın doktorlary 30 dekabr 2019 ýyly 30 dekabrynda şol ýüze çykarypdylar. Şol balnisa 30 sana adam barypdy, şonda kesel kıldyrypdy. Onu son derine analiz alanlarında koronavirüs ýüze çykarypdylar. Onu Xitaydan ondan Xitayda pamoyun bir ayal aýtman gelipdilermi? Ondan gelgiden turistler zatda Ukany esasy Germaniýadan, Ýaponiýadan, Italiýadan gelen turistler zatlar şol bağlarlara aýlanypdy. Şolara ýokuşyp sondan soýla ýaýra giden esas Germaniýada, Italiýada, Ýaponiýada has güýçdir. İranda ýene has güýçdir. Ýaýrama sebäpleri şu. Dünýä ýaýran esas sebebi şu Xitaýyň özünde. Ondan aýtjak bolýar ýene bir gurrun. Xitoýda biologik laboratoriýa bar diýär, Ukan şäherinde. Xitoýdan eksperiment geçiripdirler diýär. Xitoýdan näýra gidipdirler diýjek bolýar. Birinji we ikinji versiýadan Xitoýda şu bağlarda, Ukanda bağlarlarda ýylýan hapaçylyk eken da Xitoy. Xitoýda hapaçylykdan ýaýrap gidip ýaýratýan şonda haýwanlardan esasy şu virusdan köp haýwanlardan geçýär adamlar. Bir hili haýwanlara geçipdir diýär, ýarganatdan. Xitoýda kesipler haýwanlar. Xitoýda arslan ýaşuly, belki uludurun ýaşy bilmedim indi. O zada men inanam o haýwandan geçti gürüne sebäp koronavirus bilýän bolsaň küçüklerde, biçiklerde de vardır. 10 aýlyk wagtynda korona neme sürülýär. Indi diýjek bolýanym haýwandan geçti diýene inanmaýan. Ýer ganat zat diýerler. 5000 ýyl öňem üçin çykmady onda. 5000 ýyl öňem ýedi Xitoylar. Geldi 2020-nji ýyla çelimi garaşdy bu neme? Ýok. Bu men pikirimce elde çıkarılan bir zat. Sebäbi üçin şunyal bir zat var. Birincisi adamları kısırlaştırmak üçün. İkincisi hem adamları kontrole tutmak üçün. Bulan aslında gizlin güçlerin elindeki bolan bir zat. Ne el diyeyim sana? Yine birinci aşı çıkardılar. Son ikinci aşağı geçtiler. Şimdi üçüncü aşağı nemesi görüşmeyene başlandı. Üçüncü aşı gurunu başladı orta. Her aşıda da neme diyorlar? Her aşıda da bir zat çıkarıyorlar. Mesela HES kodu Türkiye'de çıktı. Xitayda çıktı, Türkiye'ye geldi. Beyleki yurtlara geldi. Yine Anglia'da mesela pasportunu işlemeli diye, elektronu pasport olmalı diye. Bu indi şunu yal düşün, mesela ben Türkiye'den primer alayım sana. Hem adamların arasını açmak, birbirinden soğutmak. Berde yamavulu bir plan proje var benim nememde. Ne eləyəndə yine. Hazır sen metroya minecek bol otursun, adamın nemesinde akbilinde pulu yok diyelim. Basarsın. Adamın yerine de basıyordun, adam geçiyete. Hazır indi şonu edip olmaya. İkincisi mesela İstanbul'un mesela o çetinden bu çetine gittin, sen o tayda bir neme işledin diyelim. Bir zat ettin diyelim. Seni şu tayda tutmaları gidetip bir 2 saatini alyalı, önkisi yalı uzun neme sürmeye sebep önemli şey ne? İstanbul'da mesela geçenlerde açıklama oldu. Mesela cinayeti işleri diye de cinayet işlerini işleyen adamları diye tutmak kıyıntı diye. Hazır diye 1 saatte tutyas diye. Bunu son ben cinayet masasında işleyen polis tanıdıklarım ama diye. Hazır diye tarık elimiz bilen koyun yal tutyas diye. Sebebi diye HES koduna giriyen diye boldu diye. Adamın irdeleyin tutturuyor diye. Ya da şu HES kodu kim ulansa diye o özü sayrar o zaten diye. Bu benim fikrimce dünya halklarını kontrol nemesine almak bu. Kimin nereye gittiğini nem etme. Xitayda hazır neyle neme çıktı? Taze neme çıktı? Blockchain'e bağlı bulam. Blockchain diyen zat köp kişi düşünüyor mesela kripto valuta deyip. O kripto valuta değil. O kripto valuta sadece blockchain'in bir bölüğü. Yani 100'den
0.01 şonu yal diyelim. O blockchain diýende onun içinde yaman kän zat var. Yine mesela Xitayda hazır täze näme çıkarlar blockchain üstünde yine şu hash kodu ýaly. Mesela bir adamda virüs var mı? Onu kırmızı görkezýär. Kompüterden görýärler, kırmızı görkezýär, bilýärler. Bu adamda virüs var diýerler. Ya da mesela bir ovada var mı? Ya da bir rayonda şotayını näme görkezýär? Kırmızıya yakın edip görkezýär. Mesela kamera bilinmi? O şu şekilde näme etdiler. Sebäbi hemmekimi elektronik şekilde bağlap otyrlar. Bu, men bu. Yani bu virüs spesialni çıkarılan bir zat. O zaten yine yanı yakında bir hepte boldu mu yok mu? 3 sany Amerikan ne? Şu an atla yadımdan çıktı. Karoçe CIA'nın işgäri şunu yalı virüs bilmem näme işlerine serediyen näme müdürü ama aytdy. 3 tanesi näme dedi? İkisi diye koronavirüs elde çıkarıldı diye. Spesialni edildi diye, elde çıkarıldı diýende halkın özü, adamlar özleri edip gizliň gullukla özleri edip özleri dağıttı diye. Birem diye bize bir mınday diýilmi? Elde çıkaryp näme? 1969-njy ýylda ýüze çıkarılan bolsa, elde çıkarılan ol başga bir görüş bolýar adamda. O zaten näme diýerler, o nämeler professorlar diýer koronavirüs diye 40 yıldan beri devam edip gelip oturan bir zat diye. O yanı yakında çıkan zat değil diye. Zaten indi şutada näme aýdyn? Wuhan şäherindäki o laboratoriýanyň nämesini gördüňizmi? Logosunu. Yok. Logosuna seredin, ondan sonra näme var? Bir tane şu meşhur bir tane bilim kurgu filmi var ya, zombi filmi. Şondaki logo seredin, ikisi bir. İkisinin en başında korona bilen başlaya. Mesela şunu al düşünün. Yine köp kişi mesela kino görüyor diyelim. Praso bir film seyredende filme seyredip geçýärler. Aslında o film diýende bunu näme de vardır mesela bu Amerikan gizli gullukları ya da Batı'nın ya da herhangi bir yurdun gizli gullukları bu zadın üstünde şu senaristler açısından bilgi berýärler. Şunu film çekmeli zaten. Mesela o filmi nemesine Amerikan gizli gullukları finanse edipdir film oynanan vaktinde. Ondan sonra mesela Amerikalı profesör gidiyor Wuhan şehrinde immunoloji sizin aydı oturan laboratoriyada işleye. Amerikalı neme laborant. Gidip şotayda işleye, virüsüm şotaydan çıkıyor. Yani en sonunda Amerikan özü demedi mi? Bizim deydi bir sen profesör deydi kaçırıptırlar deyip. Xitaylı biri 5 yıl yanında işleptir. Bir sen ayal olan Xitayın diye gizli gulluklarına işleyen eken diye yanında 5 yıl şu laboratoriyada işlep profesörü Xitay'a kaçırdılar zaten. Bu berde Amerikanın üstünde gizli bir güç var. Bulan edip oturan işi bu. Zaten näme diye biz diye şoların bir nemesi vardır. Mesela Illuminati, Siyonizm diye. Bunların bir kuruluşunun bir ne diyeyim size? Amacı, niyeti diyeyim de. Niyeti näme diye biz diye Allah Teala'nın diye her adamın diye vücudunda diye bir nemesi vardır diye. Şifresi vardır diye. Şifresi. Onu çözsek diye biz diye insanlığı kurtaracak diye. Sen kimi kimden kurtarbatırsın? Näçe kişi öyle. Birem sineden bolsanız yine praso yine bir misal alıp görkezeyinde Çilimden mesela Avrupa'da diye yılda diye 80 bin kişi mi bir zade ölüyor diye. Koronavirüsten o ilk başta çıkanda 60 bin kişi mi bir zade öldü. İlk başta çıkanda. Şu ikisinden geçtiriptirler de näçe ayda näçe kişi ölüyor näçe näme diye. Onda çilim has näme ya da avariya bolup ölenler mesela. Onda maşina minmelim. Yani käbir zatlar goýja nämeden de biraz abartılı näme dil ya. Mesela käbir ulus devletler değil ya da ulus devletler hem buna näme diýär golda seýanem işine ýaraýar da köp devlet prezidentin başında oturanların işine ýaraýar bu.
Mesela prostoy bir zatda yine näme diye köçe çıkmak yasak diýip bilýär. Halk bir halkın ayaklanmasını hissediyen diýenden mesela şoň bilgisini alan hökümet diýip bilýär. O hal köçe çıkmak yasak diýse nämeden sebebi koronavirusdan dolayı. Şonu ýaly ýatışdyryp bilýärler. Mesela ne prosto Türkiýede aýdan 50 kişiden kän kişi toplanmak yasak diýdi. Bu näme köp kişi protest ederek zady eden. Türkiýanyň öz içinde de beýleki partiýalar zatlar etmeli-de. Ya etmediler. Bir bu Türkmenistanlara değişli değil. Türkiye içinde beýleki. Prosto men Türkiýeden misal aýdyp otynda. Ýa-da ilaçlary mesela. Näme üçin ilaç bu antiviruslar çıkaran kişiler näme üçin özleri nemeden oklar, uran oklar özlerine. Şu başta çıkaran yine Germaniýada bir sene Türk asıllı adam çıkardı. Näme diýdi? Men diýdi özüme vurdurjak geldiydi. Ya birem Türkmenistan'a gelende şunu aýdaýyn. Mesela Avrupa yurtları aslan o Germaniýada üretildi mi diýende şu. Soňra Türkiýede üretildi. Bir neme virusu daşamak üçin, şu virusu tutmak üçin goroda neme virus diýip antivirusu. Goroda tutmak üçin minus 70 gradus mu bir zat spesial şonu ýaly maşinler öňerdiler. Haladinlik ýaly maşina arkalaryny şonu ýaly öňerdiler. Dermany sowuk tutup başga ýurtdan başga ýurda gitmek üçin. Türkmenistan bunu öňerdi mi? Yok. Eşdilmeden hiç yerde öňermeden eksi 70 gradusa näçe maşyny öňermek öz pulu näçe milyon dollara durýar. Onu öňermedi. Getirdi aňyrdan getiren ilacını yankı bir aýdyp geçdi şu derman açykda galsa yaman bolup soň adam öldürýär. Soň kanaşda aňyrdan gelýär Türkmenistan ıssy bir yer 55-60 gradus gören ýurt. Getirem sen bu dermanı minus 70 gradusda goramalı dermanı getirip sen o derecede adama vurdun mu adam ölüyor kanaşda. Şoň üçin virüs käbir nemelerde o spesial çıkarılan bir zat da o gizli gulluklar tarafından edilen bir zat o. Onun üçün hem Siyonizm, Illuminatum bunların tarihini biraz gözle araştırıp koronanı hem käbir kişiler diye 2019'dan çıktı diýip. Onu azatı yok korona 50 60 80-nji ýyllar 60-njy ýyllara gidiyor o korona nemesi geçmişi. 60-njy ýylda çıkardy. Barlygyny aýtdy. 60-njy ýylda 69-njy ýylda koronawirusyň barlygyny aýtdy. Tak. Ben emeli ýagdaýda diýen soň tarapdary dogrymy? Tak, men onda tarihten aýdym. 1349-njy ýylda Ýewropada, Germaniýada Çinliler, Mongollar şotaýda galan daşym gabap saklap oturýar. Ondan kapaçylyk bolýar şotaýda. Ýa-da kapaçylyk ýene kefel ýaýrap başlaýar. Çuma kefel esdim, çuma. Awa bilýär. Çuma ana şol kefelden adamlar galan Çinden daşyna dygýarlar. Beýleklerim Mongollar kefeller şolarda ýaýrap gider ýaly diýip. Ondan şonda şolun Ýewropada 4 adam ölýär şu çuma kefelinde. O wagt ana emeli ýagdaýda çykandyr diýip oň tarapdar boljak, o wagt onda medisina ýok. Laboratoriýa ýok. Ondan ýene bir misal 1918-nji ýylda gripiň dünýä epidemiýasy boldy. 50 milyon adam ölýär. 50 milyon adam dünýäde. Epidemiýa köne suratlar görseňiz 18-nji ýylda suratlar adamlar ýüzi maskal adam edi suwat ýaly koronavirusda ýüzi maskal adamlar suratlar ady baş çödüldü düşünen surat. Şonda 50 milyon adam ýene ana tebiği ýagdaýda peýda bolmady. Ondan 1967-nji ýylda Ospa peýda boldy, Ospa, Hindistandan Moskwa ýa. Moskwa ýaýrap başlaýar, ýöne Moskwa medisina oňat bolan soň bir aýda Polny Ospany vaksinasiýa edip ýok etýärler, pol ýitirýärler şonu. Kan gargynç emesden. Medisinany, eser medisinaň ösen wagty güýçli wagt. O raketanyň hemmäniň çykyp duran wagty Polny teknologiýa ösen wagtlar. Ondan özüň kredit görmän okuwçy döwrüne her kimiň eline vaksina urulandyr. Çağa bardy. Elin sağ tarapyndan ana şol Ospa garşy urulan şol.
Ospa diýen zat ýok, eşitýän dälsiňiz oňupdyr. Ospa keseli bolana şo ýitirildi şol. Gazamykmy? Ospa şo ýaman ýaýraýan virusdan bir ýerde edil koronadan çak ýaýraýar. Arslan gazamykmy? Gazamyk men perawodun bilem ospa diýip ýani okudum da ospa. Ospa? Ospa keseli. Ýani eşitýän dälsiňiz ospa ýaýrapdy 67-nji 68-nji ýyllar. Da ondan häzirki döwürde vaksina bar eda, mende vaksina. Ne bulna nemislerin medisinasy bar birinji ýerde duran. Edil nemislerin maglumatlaryna vaksina ýasaýyşlary şol koronavirusyň özüni alýarlar. Genetik durkun üýtgetýärler. O koronavirusy mikroskopda görke suratyn alsan aýajagy bar korona ýa ýokary çykdyr. So ayaryň aýyrýarlar, hiç ýere gelmeşmeli. Ondan genetik durkun üýtgetip, soň adamyň arakagyna goýberýär. Ondan şol diýär öz ýaly. Şonlar koronavirus hakly özüni tapýar, şol öldürýär öz diýär, özüne neňeşler gözläp. Ondan koronavirusam adamyň organizmi näme üçin göresen okdyr? Agadan immun sistemasy şonu bir howply zat gal gören okdyr geçen. Soň üçin göresen okdyr. Howply zat özüň plus ýagdaýda görýär. Parazitin nämede görýär, soň üçin göresen okdyr prowady geçen. Ondan şo virus diňe mutýrawa etýär, hasal. Ýaýraýsam gribiň ýaýraşyndan çarpýar. Ölmäne hasydammy diýär, gribe bolýar. Arslan mergi keselimi? Söyle olaýmasan, mergi. Sebäbi men latinçasyna derediň merge ýakyn urda çykýar. So Hindistanda ýaýraýar, o taýmyda mahapatyl. Vaksinadan soň ýani nemisden öz maglumatda vaksinasyny durup tejrübeni şol nämeden koronavirusyň özüniň genetik üýtgetýärler, şonu garanyny goýberýär adam. Özüne meňeşler, ondan soň öldürýär eken. Şoň üçin ýadım vaksinaň peýdasy bar boldy. Vaksinaň çykaran ýurduň özüne dagaly kampaniýa bar. Haýsy ösen ýurtlar çykaran bolsa has bu çaltlar. Amerikalyň wapşy hem kyn hem bu täsir etdi. Amerikalyň vaksinasy garşy ony. Ondan Russiýa kwadiýa, Haýtaýyň özüniň kiýe ol oňa tam 50% öýle ondan edilen okdyýar. Ýöne olar bak şu epidemiýa görüşmäne has şu soňky has östülen soňlar olar has bu öwrenen bolmanda virusyň, şu virusyň düzümini zatyny ondan olanlar boljak da bolar. Ondan onun içinde şu Ukraynada infeksiýonda balnitsa gurdular da 10 gün içinde. O taýda. Geçetmek onu. Hem Germaniýa Haýtaý şol koronavirusy görüşmekde has şu birinçi ýerde. Has köp göresen, soň has köp öwrenýär, şolaryň medisinasyny alansaň boljak diýip aýtdylar. Biram Amerikalar. Ana şol indi Haýtaý onu aldyýan-da, indi bolýa Haýtaý dünýäde mesela çıktı koronavirüs bir 2-3 ayın içinde de özünde yok etti Haýtaýyň özünde. Ýöne şunu ýaly bir zadam bar. Hakyky yok etdi. Haýtaý näme etdi? O koronavirüs çıkmazından näçe ay öňünden Germaniýadan hemme ýurtdan maska zakaz edip maskalary aldı. En soňunda näme etdi? Koronavirüs çıktı. Şu maskalary izne satmana başladı. Köp yurt maska tapmadı. Düşün bular öňünden planly projeli bolan zatlar bular emmesem. Yok onu neme diýerler? Özleri şol 2-3 ay çykany aýtman gezek gelip diýär şonu. Şol günäkär ýaýramagyna günäkär bolar. Haýtaýlar näçe milliard dolar pul tölediler şonlar ýani ýetjekden ýurtlara. Haýtaýyň ödem gadal wafat 3 trillion dolar. Ondan sonra näçe milliard dolar gitki çeken nemelere son pul kömegini dermeli son Amerikalılar o 11 millet gurulmasyn dermeli solar
aýdy ötürdi. Ol koronavirus döwrü aýdyldy men. Ondan da bir ýyl geçdi. Men şo wagtdan maglumatym. Soň koronavirus meselesi gowgalmagyň köp zatlar ýadymdan çykdy. Düşnükli. Inni Arslan häzir Türkmenistanyňky bu gyrgynçylyk. Bu nämeň alamaty? Näme üçin bu baty ilkinç derejede gyrylýar? Şu nämeň alamaty? Sen onu düşünýärsiňmi? O adam men fikirmaýdyn Türkmenistana barmaky koronavirus. Başga bilinkiler maýa çelli. Koronavirus 20-nji ýyl maýa çelli bizde koronavirus ýok. Anam zok diýip granysy ýapmadylar bilýäňmi şonu? Ana şo döwür koronavirus geçti bir. Şo döwür geçti. Şonu öňünden ýapan bolsa, ana mart aýlary, emme ýurtlara ýapyp başlanmaly ýapan bolsa, ana onda ýaýramaz. Ana birinji sebäbi İngiltere sebäbi, şol granysy ýabarsynda ýapmanlar sebäbi şonda ýetmişlik. Ondan bilen medisinamyz iň kesde bolan soň başy görüşmäne ýagdaý ýok şu koronavirusda. Pulam ýok, ýok, ýagdaýym ýok. Şoň üçin ana ýitdi gyrgynçylyk gitdi. Olaryň hiç edip bilen aklar. Pul berip bir näde pul berip vaksina satyn almaly. Berim gymmat vaksina satyn al. Ol aýda 2 million adama öden 2 sapar urulýar üçin o vaksina. Satyn al bolar urmal, onça da pul ba bolsa da beres gelýändir bilem. Adamlar onları bildiren nokta, özülerini alacaksın. Yok, Derman'da men eşleşme göre şunu bir zat var. Derman sektöründe bilýän bolsaňyz, medisinasında Angliýa birinji ýerdedir dünýäde. Dünýäge satýar dermanlary. Angliýa, Germaniýa. Angliýa satýar, dünýäge dermanlary Angliýa satýar. Angliýa mesela suro geçen ya da suro indi näme bolsa da Angliýada, Ýewropa ýurtlarynda deňenýär da bular. Suro gutarmasyna 3 ay galanda zadeden de bu dermanlar ulanmaly däl diýip açyğa çykarylýar. Türkmenistana mesela bu dermanları, indi bu dermanlar muhut bolýar aslında. Gitmeli, musura gitmeli. Türkmenistan hökümetem bu dermanları alýar. Etiketin terzilerden basýar Türkmenistanda. Etiket diýende nemesinde indi şu suro mesela 2021-nji ýylyň dekabrynda gutarmaly dermany alýar. Bunu alýar da 2023-e çeli uzat ya etiketini basýar şonu. Getirýän Türkmenistanda neme diýär. Aslında bizim ulanan dermanlarymız şunça wagtlar. Bundan birinji sapar eşdiýändiriz belki. Hemme suro geçen dermany ulanýardyk. Şoň üçin mana peýda eden nokta, ona dogry aýtsan. Suro geçen dermanlary alyp getip ursan peýda ýok, koronavirus. Munam ýene şu Angliýada oturan gyz dogan. Ýene Ýehudiýa ýeňler diýär. Bular zaten Türkmenistana bir zat girse bular elinden girýär. Bular özleri alıp özleri satyp. Arslan, aman meredik diýip biri sana jogap berýär. Näetdiň Arslan iň birinji serhedi yapan Türkmenistan murla diýär. Türkmenistan maýda yapdy koronavirus ýanwarda çykdy. Beýleki ýurtlar uje fevralda yapdylar. Bilinkiler ýok koronavirus ýok bizde. Düşnükli. Bu uje görüň haçan koronavirus yapdy. Indi näme Türkmenistanda halk adamlar şey diýip gyrlyk gidip oturmalymy? Muň bir çäresi ýokmy Arslan? Çäresi agym hökümet çalışmasaň başga çäre. Beýme. Sene diýinden tutduň aýdy. Kökünden aýyrmasaň, her sen mekese kökünden aýyryp geçermeseň peýdasy, o ýazyny goýdun da ýene ýaýlasy. Näme demir postlan soň näme postun aýryp bir ýerini aýyrmaňdy, aýrylyp giden o hem ýerine. Arslan, şunça opozisiýa, şunça näme var? Aktivist var, şunça görüşülýär, şunça çykyş edilýär. Şunça nemede TikTok'ta, Instagram'da, YouTube'da reyting var, şu zatlar yeten ok. Şu zatlar gurban oluyorun yanında, töründe, adamlar görýändir için. Düşünmedim. Olar TikTok görsün mü, yurdan pul uğurlasın.
Olar gaýsam gowy etjeňiz. TikTok'u düşün, YouTube'u düşün, ýene orada düşün, bizleriyle işiniz bolmasaňyz bolýar. O taýda çykyş ediň nämesin? Ferhat Aman Meret faýda men mart aýyna aeroportdan ýygyma gaýtdym, geçip bilmän niýe. Onda ben ýalňyşam, olar şu maýa çelýär, koronavirus ýok diýip aýtdylar. Şonda bu. Şemşat Joraýewa hawa diýe Türkmenistan martda ýapdy diýe. Partizana mart aýyna ýapyldy ýollar diýe. Onda şu maýa çelýär olar ýok diýip. Maýa çelýär. Ondan bize koronavirus düşmedi da ören aňsada bizde bir topar Hytaýlar işläp ýörer. O koronavirus ýapyldy, ýapylmady Hytaýlaryň bar, şu taýda işläp ýörer. Şolardan gelendir. Bizimkilerine Italiya, Germaniya diýin Almanya ýetýär. Biňe edip Olar arkaýyn öýüne gidip gelip ýörler. Şolardan geçendim. Ana aýtdy Lewapda diýär, Lewapda işläp Hytaýlan köp. Gazy daralarda, gazy şekerdi. Arkaýyn öýlerine giyip çykypdy. Olardan geçendir başga nirden ýa. Şu adam arkaýyn granit ýapyp Hytaýlar gidip gelip görendir İsrail ýerine, haçan gidip gelip uçup. Şu şekilde näme Hawa baky? Türkmenistan'da öňüni almak biraz kıyın, ýöne hökümet istese alıp bilýär. İstese olan näile? Türkmenistan yeri näme bolsa da başta %65-70% oba yer. Onun üçün oba yerde öňüne almak üçün biraz kıyın bolýar şäher seredende. Ýöne şu şekilde edip bilýärdi Türkmenistan istese hökümet. Ýaňam aýdyp geçdiňiz işte bir oğlanda korona çıktı, doktorla izine uğratdı. Onun içine Türkmenistan'da bir önlemi var. Şona göre pandemiye bir nemesi ayırar. Banisa mesela Türkmenabad'ın içinde kimik mikroyon mu tuşo en ulu banisalardan biri tuşola yanlışmasam. Kimik bakar mikroyon bile kimik mikroyon arasında bir banisa vardı. Adı yadından çıkıyordu. Ene mehrimi diyeler bu zaten. Mesela şu aynı sen de şona göre bir balnisa korona viruslu adamlar üçün balnisa edip ayrıp bilerdi. Sevatoda palata köp bolan üçün. Ondan sonra ne ederdi? Mesela izine uğratacağına, izine uğratsa belli de bu maşgalasına da geçe belli de. Komşusuna o yerinde bilendiniz. Onun yalı neme yok. Hazır karantina, öyde karantina sen ne çalsan alıver onu o yerinde. Başka yere geçe belli de koşuyor. Komşusu bilen görüşüyor, zaten onun için onu riski alıp şu balnisa yatırıp 15 günlük karantinada tutyan nemesine de öyündekilere de aynı şekilde aydıp bilir. Indi kanişte ola çıkmalı, mecbur malı var, toğu bir zat vardır seyretmeye çıkmalı. Ona aytmalı. Hiç olmasa pakar nemedin. Sizin yerinize komşularınız seyredip dursun, malınıza bir zat edip dursun. Siz özünüzü korran deyip şunu yalı insancıl şekilde denemedip birazcık olsa da şunu yalı etseler hem azaldıp bilyediler yöne. Men bir görüş pikirmem şundan ibaret. Sebebi näme diýenden biraz oba ýeri köprak bolan üçin. O iki şäheriň arasyny yapmak bilen bolmaýar. Bar bir ýagdaý. Goýtak şol nemislerin, Amerikalıların vaksinalarından alıp vursalar, derhol alıp bilerler. Onun için $1 milyar oğurlan pullarının gayret edip ayırmalı bolýarlar. Onun kimin pul beresi o beresi gelmeyen adamdan gurbalaymasan başka ne edip? Şoň üçin rejimit kötmelliýär-de. Etdiler. 30 yıl boldy arasyn. Ni bir daha üýt getdi men 30 yıl. 30 ýyldan näme etdi? Rejim ütkany bilen şol mentalitet ütgemese meselen söz bolýarmy? Arslan. Rejim ütkötdiň öne mentalitet ütgemedi. Şo mentalitet ýene şol ýalyky rejimleri aňsatlyk bilen döredip biljek mentalitet. Ana misal size
Germanya'da yaşattınız doğru. Germanya'nın siyaseti ne sizce? Kansler Merkel saylanýar da saylanýar. Şolaň hökümeti näýer bitmi? Saýlawly hökümet. Hani kim nämetdi? Ne bir misal ikide şol Germanya Siemens'in başlygy. Olarda yaman Stroh da zakon. Nalog tölemän gelýär. Eslimatda. Pullaryny Şwetsariýada gizleýär bankda. Ol däme gizlin şortlar bolýar, da şol ýurtda gizlenýän pul gizlen artdan ýerine. Ondan bular nämetdi? Şol bankdan işgärleriniň birinden $1 milyon pul berip, şonuň danylaryny alýarlar. So Siemens'in başlygy, Krupp kompaniýanyň başlygynyň danylaryny alýar, näçe pulu bar. Şol sebäpde şonuň işimlerine, şonuň näçe bap, nalog hökümetiň nalog töläp gelmedigini bilip şonu başlaýarlarmy ýa onu edip gaýtaryp getirirsin diýýärler. Mana olarda kanun ýören wagty ana şoňa saýlawly hökümet bolanda. Saylasaň, prokurorlar saylasaň, sudlar saylasaň, kimen bolanda ýeragiden de tapyp getirip bolýar. Arslan, Öten ýurt özüm. Arslan. Şu ýurtlarda sen aýdyşyň ýaly, gaty dogry. Şu ýurtlarda ykdysady jenaýat, onda da salgyt gaçyrsan, salgyt tölemeseň, işiň aýdýar. Sen adam öldürseň, saňa olar ýaly çemeleşen oklar. Ya gaty elhenç kan nöküşükli birine ziyan ýetirseň, zat etseň, onça saňa nemeden oklar. Erwet çemeleşen oklar ýöne. Hudaý saklasyn şu salgyt tölemedik bolsaň, salgyt meseleň bar bolsa, sen doňuňa puşman etdirýärler. Şoň ana ösen ýurtda salgyt bilen solar hökümetini aýlaýar. Özlerim seredin. Ne teýýär baýlyklaryna ne nebit bar, ne gar bar. Doğrumu? Ne demir var. Germanya gitip Türkmenistan'dan müstakil oldu ya geçtirdi. Öne näil ösenýär. Yo Germaniýanyň adamlary işeňir, ol bäri bilen deňeşdirýärler. Yok indi bu hökümet adamlaryň aladasyny etýän hökümet şonlary bu saýlawly hökümet geçdi. Adamlaryň mentaliteti başga. Arslanjan gözüme dönüyor. Mesele berde hükümet däl. Adamlaryň mentaliteti, dünýä garaýşy. Şo hükümeti diýen, hükümeti eletini oynaman adam ýaly dogry kanunlara görä düzgün oýunça işledýän şu halkyň dogry mentaliteti. Dogry mentalitetdäki adamlaryň berk duruşy diýeli. Dogry mentalitetdäki adamlaryň berk duruşy. Biz ýurdun içindäkini goý. Ýurdun daşyndaky türkmenstanlar bolup bir adazyk bir mentaliteti, bir adazyk bir çorwaçykarlyk bolaýjaklar bolup öz aramyzda gowsallaşykly, garmoniýa içinde guramaçylykly bir zat edip bilýäsmi? Edip bilýär, adamlaryň beýnesini ýuwmaly täzeden ýygyny. Şon beýnesini ýuwmak üçin Germaniýa agitasiýa, propaganda diýen. Ine şoň üçin seret Samarkand näme diýär? İlleşler gowsy biz kaçan bir çukura tükürýäs, gelin şol barada gurrun açalyň diýär. Agitasiýa, propaganda o zat baradyr, hem adam bir zat bir ýere jemlenýär. Diga indigada jogap berýär Samarkand haçandan maşy öz işini etse, düýeji we ýaşullar pensiýasyny alyp garlygy bilen bolsa, siýasata düşünmeýän, götüni ýysyp öz işi bilen bolsa, ana şondan bolar diýär. Şol adamlara şeritmende bolamakmy? Instagram'da ýok diýip, hökman şolar dinlemek. Bir de şolun badyny aýtdan gaty dogry aýtdyň Arslan. Gaty dogry aýtdyň. Ine Tüýür terben geçmedi. Olaň aýtsan gurrunlaryny serýozmak kabul et. Yo.
Nime de Ha gördüm edi otyly. Arslan, Arslan. İki diktatorluk Ne? döwründe pikir edip gör. Häzir diktatorlyklaryň ýaşy 30 ýyla ýetdi. Birinci diktatorlyk, birinci diktatorlyk başlanýa doglan adam şu wagt 30 ýaşynda. Ha. Inni geçiş döwründe 35. Neme de gepin tümökkeri. Sovet Soýuzynyň bir ujuny gören iň soňky nesil bizde. Bizden soňky nesil şol nemeň täsirine boldy. Doly şol diktatorlygyň täsirine boldy. Duruşy bilen. Bilimsiz, sowatsyz mentalitetini, aň düşünjesini östürmejek bolup şol adamlar goňup daýardylar. Sen aýdanyň gaty dogry beýnisini ýummaly ýöne. 30 ýaşy adamlaryň beýnisi ýulan da 30 ýyllar. Näme etmeli? İğine säreden ýulan. Bolýar edip. Ana gitler geldi Germaniýa. Zat adam kellerini ýurtlar. Beýnesini ýurtlar. Halk 31-nji ýylda gitler haýly gatnaşdy. Partiýa 2% bolýar. 2%. 30-njy ýylda Amerikadan, Amerika 2 milyar dolar kömek etdi. Angliýa 1 milyar dolar, soň ýene 2 milyar dolar kömek etdi. Gitleri hökümete getirdi. Aýak aldygyna agitasiýa propaganda diýen. Bir sefer adamlara pul berler. Gide hemme ýerde, zawodlarda, fabrikada agitasiýa etdi. Ne de sosyal demokratlar yer meselelerini tutuyor, say meselelerini tutuyor, yer meselelerini tutuyor. Bir terfeyler hükümete getiriyor. Bir terfeyler ama Türklerin agitasyon Türklerin değişimi olan adamlar bir terfeyler hükümete getiriyor. Onlar adamların agitasyon için buna her yerden adamlar agitasyon platformuna ait. Adamlar tek platformuna Eğitim tarafını izleyip başlıyor. Eğitimler bir yılda yıldılar getirdi. Başka düşünceli adamları, öz düşünceli adamları. Kötök güçlü bolsa ýuňadyk yere girer diýe türkmenler. Şonu neje bolýarmy? Allah'ım. Ya şu dilan hile. Adamlar beýni ýumaly gürüňe hemen goşulmaýan. O Germaniýa politikasy bilen bizimki bir däl ine size bir neme gürüň bereýin çerjewde men öz nemem gyz arkadaşym diýilýär-de. 2010-njy ýylda ýöne menden ýaşy uly bir 5 ýaş zat. 2010-njy ýylda Germaniýada bir institut gutorup Türkmenistana işlemene gelýär. Son şonu Germaniýa hökümeti izine gitti. Germaniýa şonu vatandaşlyk berip izine gittiler. Gyz hakykatdan neme tarapyndan doktorçuluk tarapyndan kellesi gowy işleýärdi. De men diýjek bolýanym Türkmenistan hökümeti bilimsiz zat diýerler. Bilimli adam ken Türkmenistanda. Hökümet ulanmany bilmeýär. Hökümet ulanmany bilmeýär. Mesela Lebaply ýene bir sany bir gyz bar Türkmen awatly Amerikada FBI'da işleýär. Amerika ýaly bir ýurtda FBI'da işleýär. Düşünün. FBI İç işler neme agentsi sistemasında işleýär. Gizli gulluklarında. İçerki hukukçulukda. O. Kaýşynda o agent bolup işleýär. O masa başynda ýöne işlemek bir uly awra iş otayda. Ine men aýdan gyzym. Germaniýa hökümeti şoňa teklif edýär. Geldiýär, ikinji men size neme etjek diýär. Ýene bir sany nemede üniversitetden bir zatda okudy. Bu neme alýarlar? Doçentlik, doktorluk, ýa uly wezipeli neme. Şonu ýaly derece bilen neme edip gyzy ikinji gezek şo Germaniýa gitdiler, hem vatandaşlyk berdiler. Düşünün. Şo ikinji de bolsa bersene maňa, men tapyp şoň bilen gürleşip görýin. Reportaj interwýu edeýin. Familiýasyny bilemok, ýöne ady Zulya. Ya sen onu isteseň taparsyň onu. Sen şoň adyny familiýasyny maňa tap ber.
Sen ne medip göreyin. Sen ikinciden hem Türkmenistan hükümeti tazesi gelsem düzelmeye. Ne için? Şu. Düzelen yurtlara seyredip görün mesela Prostoy Özbekistan alayında Özbekistan mesela Sredni Aziyada ösön yurt mesela Kazakistan, Özbekistan. Milli Hopsuzluk Kuruması ayratını işleye, prezident ayratını işleye, meclis başlığı ayratını işleye, her kim öz vazifesinde cevap veriyor. Bizde meclisin başlığı Berdimuhamedov, Milli Hopsuzluk Kurumasının başlığı Berdimuhamedov, Serhat Kulluğu'nun başlığı Berdimuhamedov, F-16 milyon Berdimuhamedov. Hemme taraflayan Berdimuhamedov. Onun için birinci ministerlere nemetme için yani her kim öz işini etmesi için dokunulmazlık değil ya bu neme devlet aşağı Türkmencesi. Elle girmezlik. Her kim öz vazifesini etme için şonu al neme vermeli. Güýçleriň aýratynlygy, öz baştaklygy, güýçleriň erkinligi. Sonra corap değişen yalı minister değiştirmeli de hele sen şunu yanlış ettin. Adamı gürlemene fırsat tanıman onu türmeye basmak. O bir neme değil o çıkış variantı değil o. Bakı, şular için aň düşünje ýitgemellimi? Ya düşünce ütkemeli de birinci şu tarafından hem nem etmeli yönü. Siz aydın. Aň düşünjeni östürmesen şol urda Yine- gaýtalanır durur da. Yine neme ne il diyer size. Türkmenistan'da bir vayenli adam ya da saldat liboy bir neme diyelim. Vayenli uğrunu bir neme işledi diyelim. Cinayet işim bolya, suç. Kanuny bozdy. Kanunu bozdu diyelim. Bunu gelip Türkmenistan polisiye, milisiyası gözaltına alıyor. Aslında şop olmalı der biliyorsunuz. Özün vayenli suud, vayenli hakimliği, vayenli özün türmesi, vayenli neme olmalı şu an. Ceza kesiyen. Aýratyn bolmaly. Sürgüden- dogry. O. Bizde o yok mesela. Bize ýoklugynyň sebebi de diktatorlyk var, şoň üçin hem diktatorlyk diýili. Şu men fikirimce bu nemeden kaynaklanıyor. Siz aydın. Hem ministerlik hem neme bir kişiye bağlı. Hem kimin nemesi kaderi bir kişiye bağlı diyer aynı şu. Akwaly. Şu men bar neme dişim şu görüşüm. Yani bu bilimsiz adamlara koşulmayan hakikaten devlet arası özünü bilen mesela internetten hem azıcık araştırsan hem çıkıp dur. Yaman köp bizim bilimli adamlarımız var. Yurt dışında mesela. Yo men bilimsiz Alyalar, men hiç- çekip alyalar. men hiç wagt bilimsiz diýemok. Bilim taýdanam göň etmezçiligi demok. Käbir sen ol ýaşoklan ýaşulary ýaly mal, saada, eýle beýle diýip üstünden gülenmok halkyň gülenlerem ýazgarýan. Baký. Ona şuňky gönefirmidi, gönýalymyzy jemläli. Jemleýiji sözü men Arslana berýän. Arslan, sesin ýaman ýoş gelýär Arslan. Mikrofon ýakyn tutsana. Baký eger jemleýiji bir zat aýdynýsan Arslandan soň saňa da söz berebilýän. Ya ben bugünlükçe şunu ya. Böyle kutarsın bugünlükçe. Bolýar. Ha. Ýaman uzakdan gelýär sesin. Ha şunu hemen aydan devlet abi bu arada. Eğer Türkmenistan'dan dinlep oturan bolsa koronavirüsten korunması için birazcık hemen özümüz korunalım. Türkmenistan halkı özüne biraz koruyacak olsun. Dikkat etsin. İkincisi edip bilse mesela hep de 2 gezek aspirin, bir 2 gezek neme antibiyotik ulansınlar. Tabletkalar var aha. Antibiyotik ulansınlar. Şolan koronavirüsü hiç olmanda vücut direncini güçlendiriyendir. Hiç olmanda şonu nemetsinler. Çörük tapmayan adamlar sen o diýen zadyň nädip tapsyn baký?
Yani o da doğrudan yöneğinde elinde imkanı bolondan diýende näme elinde çörek tapma diýip näme dip bolmaz ha olara. Arslan sesini bir nemet Eştilýän. eşdilýänni gowunny boldy. Biz seslenme diýipýäs, sen jemle. Ha, näme diýdim? Näme diýdim? Şuňky Koronavirus. teman jemle. Koronavirus kırgınçylygy Türkmenistanyňky. Koronavirus organizm fakat adama isat edip bilmeýär onlar ýerde. Adamlar kesel bar adamlar ana solary. Öýleklerden geçikdi. Men eşitdim koronavirus diýip öz-özünden aýrylyk eden hiç bir vaktinasy aýrylyk eden adamlar özleri aýtdy. Maga diýdi, menden geçdi. O koronavirus diýýär adamyň organizmi immuniteti antitela diýýärmi. O antigen öýi işler taşlaýar. Şolar peýda bolýar ondan bu koronavirus işler bilmeýär. Uşa koronavirus kırıp taşlaýar immunitet. Organizm sagat adamlar son geçiren ana solan galanam antivirus oňaryp bolýar soň. Vaksina. Keseller aýasan adamlaryň ganda uşa solan vaksina garşysına. Hukma gymmat bahan emedaldy sondan az kelläň işlede solardan alyp edip bolýar. Teýin radio. Şoýa sagdyň goramaly adamlarymyz so garrylanlar. Sokaranlar hiç keseler adamlar esas olary ýüze maskaly bolsa hat so kamera ýakynlaşma keseler adamlar. Ona galanlaryny geç gitdi. Galanlar Allah'tan öýde bolsun. Awa Arslan şu Aşgabatdaky nalaje deýin jenayatkar, ganhor, haramzada diktatorlyk hökümetiniň we ýallaklarynyň aýdyşýaly tozondan geçýärmi? Türkmenistanyň tozondan ýokuşýarmyş gibi. Ondan koronavirus 40-50 gradus temperaturada ýaşatylýar. Olar nemislerin alımlaryň aýdan, doktorlaryň aýdan. Biyosologlaryň 50-55 40 solgarlykda koronavirus ölýär eken. Ondan gidin ýurtyň howa şertleriniň Thomas 50 gradusa barýan bolsa, ol howada wagty uza çykan ýerinden öýýän otaýda ölmeli da ol. Uza günden gelýän infeksiýa çöküler. Yo, sen onu tozon niýen dogry çykýar da? Yok, ağam tozondan geçmeýär. Howadan geçýär esas dogry ýöne. Ol uza 45-50 gradus gidin Thomas Thomas taşynda howa uza soňa barýar. Ben taşardy 45-50 gradus kızgınlykda kimden näde geçsin uza açyk howa çykandan ölýär ol diýär. Yo, onu adamlar näde ölýär, şu wat näme üçin ölýär, nämeden ölýär? Hawa onu sen kölegede 45-50 gradus Türkmenistanyň. Ol sen günüň aşagyna barsaň 70-hem 60-hem bolýar. Beyniň aýnaýar. Men pikirim size ölýän adamy şol keselli mene esas garralar diýdi. Garralar ýaşlardan garra adamlardan diýdi. Ol çağalaram neme keselliğe çağalara da köp ýokuşýar diýilýändiň uğru bir hili şu ýanky sen aýdan almy häsiýetnamaňa, häsiýetlendirmäňe gawat gelen o. Çağalar köp näme sebäpden ölüp biler? Çağalar edil bitkäze immuniteti gowşak bolýar, ana solar gowşak immuniteti bolsa ýa solary alyp bilýär. Çağalar 7 ýaş, 6 ýaş olar gowşak bolýar immuniteti, bir ýaşdan. Ana solara diýip immunitet gowşak bolan tek güýçlenmedik. Kesinlikle. Çağalar diýen hiç orta ýaş adamlar mene eşdemi koronavirus. Men eşitdim garrylar, çağalar, ondan ýary öýtürak adamlar. Koronavirusyň özi, asly özi ýa eden o çağalar adamlar. Bar bolan keselin güýçlendirýär. Kesinlikle. Şol nemäňi özüňde bar bolan keseli öýdürýär. O solar diýmişler men ýa-da solar medisina, solar aýtýanlar. Men özüm doktorda ýa solar aýtýanlar.
Men Germaniýada bolup bilen mokşuzatlar sen Germaniýada bolman bilýän Arslan tügeleme berekella. Sag bolsun taňry ýalkadyn. Tarih barada gepleşigimiz edersin etip bolsa öňüňdäki günlerde, hepdelerde. Edelim. Ören uzak gelip başladım. Onu başka aýtjaklardyň ýok bolsa, bakyňam aýtjaklary ýok bolsa, ýene 3 dagada geçdik. Şuňky efiri, şuňky ýaýlymy jemläliň. Ýene aýtdym anda Allahdan bolsun etsin. Wagtynda göreselim, özümizi gösterelim. Hakykyny okamaly, öwrenmeli, politik ýagatlar gaplansaňyz. Dero o ýurtdan, bu ýurtdan, ösen ýurtdan siýasatyny, taryhyny. Ondan öz agyna girýär bolýar, şol geçen hereketler ondan benim şonu etjek bolýar. Her adam şoňla gylypdan başlasa taryhdan mysal käme tarih baý. Bilim öz taryhyny daşary ýurtdan. Şondan mysal alyp bolmajaklar, şo taýda bolmajaklar bolan, meselem, revolýusiýa, hemme taryhdan mysal alýan, netije çykarýar, bolan ýalňyşlyklaryny sen görýärmiň? O göres edilýär. Hiç geçse sana şol esas şol beýliň agyň üstü uzadyň, hiç zaten gortdan nämetden bilýär. Ýa-da sarmaklarym şol ýa-da döwletden siýasatyny, taryhyny, öwrenmeli, okamaly. İnternetde görüň bir wagt. Niýde näme informasiýa alyp beýligine näçe köp salyp bilseňiz, şonça da aňyz düşdi bolar. Özüňiz aldatmasaňyz hiç kimi. Ýa şu wagty görýän aqlymyz genelenge taryhda soňra adamlar bolan şol deňdes okaýan bolyn gabat geldi şonlar. Boşlar gurulmetden boşlar. Şolar aýtsanlar da ulanmaz özüňiz aldatma. Soň üçin aýtjan agam ünspermän şonlara. Sağa gurulmetler bolar. Yo, men ünsperem yok. Sera dostlar aýtjan özüm. Yo, bilýän men ünsperem yok. Näme diýdik biz hak bileleşi bolup Türkmenim kanaly bolup täze tapyra geçjek bolýar. Taýýarlyklarymyz tamamlanyp barýar. Geçimizden soň hiç ýyly kim nämetse şonu etdi. Bir yorum ýatsa da komentariýa, tesir ýatsa da goýjak gel ekrana. Hiç kim aýplaşmaz. Şuwa deçenni 2 ýyllap şu hakykatlara düşünürçü köp mysal boldy. Şu wejaralyklara, maskaraçylyklara, absurdlara düşünürçe ýaman köp mysal boldy. Götü köp, gaty köp çyrkenen adam boldy. Inni şunu da düşünmeýän bolsaňyz, şunu da internetdäki wagtyňyzyň köp bölegini şular ýalaky boş saatlara harjajak bolsaňyz, absurd saatlara, onu ýoluňyz açyk bolsun. Mundan soň ne bir duýgudaşlyk, ne bir düşünürüş, ne bir maslahat, hiç saat ýok. Götüňizi başyňyzdan açdyn diýär. Doğru aýtjan agam ünsümiz çekýär agary. Esasatdan ünsümiz çekýär. Her wagt ýetirde bir diýerek sonra berýär başlanýar. Akdyň başlanýar, o başlanýar, bu başlanýar, saatlyk başlanýar. Ünsüm gitýär ondan esasy maslahat. Bir de wagtyklyk da olar. Akajan sağ ol, taňry ýalkasyň toýunda aýtsyn bilen efiri. Sağ ol. Baky Arslan şuňky gün efire gatnaşyp, gün ýaýlymyza gatnaşyp beren maglumatlaryňyz üçin ullakan taňry ýalkasyň Allahan sowabyny toýlaryňyzda birini müň edip gaýtarsyn. Köp sağ ol. Arslan taňa aýratyn minnetdar. Öz inisiýatiwa, öz isleňi gelliň, gatnaşýan, çykyş edýän, köp çykyş edýänler bilen biz bu görüşüň kanalyň daşynda da tanyşyp, gatnaşyp gelýäs. Maşgala bolup, dost bolup, ýöne sen bilen hiç ýyly kanalyň daşynda bir tanyşlygymyz, gatnaşygymyz hiç adymyz ýok. Senem beýleki esasy tesirçilerimiz ýaly özüň gelýän
ilgün bähwetli işlere goşandyň goşýan, eliň ýüzüň dert görmesin, ruhuň dert görmesin. 700 arkana, 7000 arkana hemmesine şu gazanýan sowaply işleň hemmesi şolara da peýda etirsin. Köp sag bol. Allah'ım sağ ol aytalan diyorsun değil mi? Ben bile yalçın. Ağam adamın etken işine bakabilirim. Çoğun için. Ben Köp et yere sag bol. koydum. Sen etken iş. O özüne de sağ ol. Minnettar aydanın gibi. Taýza Sağ ol. bolsan. Gijan rahat bolsun, sag bol. Bir sene rahat bulmasın. Sag bol. Mehriban doganlar, edidilleşler, kadırdan tomaşaçylar. 3 tane zat aýdýan ýöne eger mümkin bolsa meňe hosarlam diýesim gelýär size. Sebebi men türkmen, men sizden başga bir maşgalam, hosarym hiç zadym ýok. Şu ýalançy dünýede. Şoň üçin kim hakykat üçin, hak üçin, halallyk üçin, arapçaçylyk üçin, ähli umumy adamlar gymmatlyk üçin, hak hukuk adamdatyň, adam hukuklary üçin, mertebe üçin, ahlak, terbiye, bilimlilik, medenilik üçin bir damja goşan bolsa, şol uğra ýykylýan bolsa, şolar men hosarym, şolar men doganym, şolar men gardaşym, uyam, jigim, bajym, daýym, taýdam. Şoň üçin siz men hosarlarym. Biz biri-birimiziň hosary, biz biri-birimize arka çykmaly, egin bermeli. Halkyň derdi, her birimiziň derdi. Halkyň ykbaly, her birimiziň ykbaly. Durmuş gerekli çemçe. Bugün biriniň başyna betdaçylyk gelse, erteki biriniň ýokman diýeňem başymyza gelýär. Gerekli çemçe. 5 tane türkmen var. Ýadyňyzdan çykarma. Gaty çalt gelýär gerek. Gerek gelmän kätijenin. Aşamyz haýyrly bolsun. Saman ýatyp durun. Allah kuwat bersin. Başyňyz dik bolsun. Tesbirçiler, eliňiz ýüzüňiz dert görmesin. Siziň hem toýlaňyzda her biri 1000 milyon milyard bolup gaýsyn Allah'jan. Bütün mundan soňky nesillerinize de hemme edýän ilgün bähwetli işleňiň hemmesiniň sowaby şolara da siňsin ýaýrasyn. Başyňyz dik bolsun, Allah'jan ýoluňyzy açsyn. Edil siziň gowy tesbir ýazyp adamlaň anyny, düşünjesini açyşyňyz ýaly, zihini açyşyňyz ýaly. Siziň baltyňyzy, ýoluňyzy, öňüňizi açsyn Allah'jan. Görjeňizi gowy etsin. Şolar ýaly giş sagatda oturup ähli watandaşlar bolup bilelikde magnitni polio, magnit meýdançasy güýjümizi birleşdirýär. Awramyzy birleşdirýär. Maksadymyzy, duýgumyzy, düşünjämizi, dilegimizi birleşdirýär. Hökman bu Allah Teala'ň ýanyna, huzuruna, dergähine hökman mı gaýtargysyny hökman alaýmaly. Şoň üçin biz dogry ýolda, biz hakykatyň tarapynda, biziň niýetimiz, pälimiz düzüp. Şoň üçin Allah'jan bizi gollaýa, ata-babalarymyzyň ruhy bizi gollaýa, dogry adamlar şoň üçin biziň ýanymyzda. Päli ýamandan ýol açyk bolsun. Päli ýolbaşy bolsun diýe türkmenler. Köp sag bolun, giýjaňyz rahat bolsun. Karaçoglunyň tesbiri bilen şuňky ýaýlymy ýapýan giýjaňyz rahat bolsun türkmenim. Allah hemmemizi gorasyn. Allah hemmemize sabr, gujur gaýrat, kuwat, üstünlük nisip etsin. Toýuňyza gaýsyn. Hoş sag bolun.